Rahmanir-Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve seyyidil mursalin. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Muhterem musulman doganlar, ýene bir tarap üýşdük inşallah taala bir mejlise diniň hakynda, bir mowzu diniň hakynda gürrüň etmekçi. We ýene-de bu gürrüň öňki gürrüňleň yzy gadym işan heleýleň gürrüňi. We ondan-da amrak gomalak atýandyr, tälim açýandyr, jadu-jembel etýändir, ýa Hudaý saklasyn aýnadan görýändir we şu param adamlaň hakynda inşallah-taala gürrüň etmekçi. O näme diýip ki, haýratynda şul adamlar şu günki gün biz jami ähli-sünnet wel-jemaat we biz türkmen ilimizi ulakan bir fitnä, ulakan bir muşkülatlara şular duçar edigdi. Olaň ulakan muşkül we ulakan fitneligini şundan düşünseň boljak ki, wagtyky Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medinä baranda, Iki taýfaň arasyny ýaraşdyrjak bolup barşyna Pygamber sellem namaz-jemaatdan gijä galdy diýýär. Ýagny Pygamber sellemiň ýanynda şeýle bir namaz-jemaat möhüm zat, şeýle bir erjisi zat ki, bu hiç wagtda hiç zamanda başga bir suratynda bir zada meşgul bolup barşyna Pygamber sellem namaz-jemaatdan galanlygy sabyt däl. Emma iki taýfaň arasyny ýaraşdyrmaklyk şeýle bir Pygamber sellemiň ýanynda möhüm zat bolansoň, Pygamber sellem şoňa meşgul bolup barşyna näme etdi, iki namaz-jemaatdan gapyl boldy diýýär. Emma bu taýfaň, bi ýaňky işan-heleýleň, gomalak atýanlaň, tälim açýanlaň we jadu-jembel etýänleň we aýnadan görýänleň, bulaň olakan bitiren işi näme, bula iki dostuň arasynda, iki taýfaň arasynda, bilmän hanabadalaň arasynda küllen judaýa tefrek oklaýarlar. Hatda şeýle bir ýagdaý düşýär ki, olakan bir narahaty, men o dünýe bu dünýe seň ýüzüňi görjekkä diýip bir-birinden gahar bolup Hudaý saklasyn kyýamada gidişmekler bar adamlaň. We bu muşkülatlaryň-da biziň aramyzda düşmekligine we şu forum adamlaryň yzyna düşmekligine sebäbi-de näme? Haýgatynda biz musulman doganlar biz öz taalymy yslamymyzdan dogry suratynda habarymyz ýok. Eger biz öwrülsek Kurana we sünnete, Allahu Teala we Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem biziň pygamberimiz we biziň rahberimiz we biziň we biziň muallimimiz her bir lehze-i zendegiye bize näme etdirip desurat goýupdyr, eger biz şoňa görä amal etsek, haýgatynda şeýle bir adamlaň garşysyndan barmaklyk hiç wagta hiç zamanda maňa saňa ejazeke ýok we hiç wagta hiç zamanda dogry hem boljak däl ýani. Arada hut öz obamyzyň birinde obamyzda bir bendäň gelini öz ýaňky bokjasyndan bir çargady ýitirýär. Ozam şondan beýle hüňürdäp, şeýle hüňürdäp, ahyr tapybilmedi diýýä. Näme etmeli, nä forum bolmaly, muny kim bilýä, umuman zehinlerde şu forum oturygly käşin işan helli bilse bilamaly. Gumlak atýan hen adamlar bilse bilamaly. Şondan obadaky işan helliň ýanyna gitdi diýýä, şeýle-şeýle men bir çargadym ýitirdim diýip aýtdy diýýä. Bu-da hulaha tesbihini beýläk çekdi, şeýläk çekdi, ýüzügin aw-taw edip, ahyr diýdi diýýä, keseň şu çargadyňy öýdäki badyzlaň ogurlapdyr diýdi. Bu-da şonda ýüzügini sallap öýe geldi, kefi nädür aýtjagyny bilmän, hulasa ýuwaşrakdan gaýnyna, gaýynataň ýanyna agzady, Şeýle-şeýle men çargadym ýitirdim, şuny öýdäkiler alan bolmaly. Ozam bula gelinden höwre gaty gyn gördi diýýär, o gelin sen bu aýtýan gürrüňiň näme, öýdäkileriň meger çargady ýokmy seň çargadyňy alar ýalak. He bir boljak zat diýýär, hulasa kep nirä ýetdi, hom badyzlara ýetdi, oňa ýetdi, muňa ýetdi, nahaýatan diýýär, öýde bir geldi ala basgy diýýär, gel indem sen muny dogurla. Nahaýatan bu narazy nämä sebäp boldy diýýär. Ýaňky gelin bilen Şa damady küllen öýden çykardylar diýýär. Öýüň gapdalyndan bir iki otag öý salyp berdiler. Oňam bir näçe wagt geçdi diýýär. Iki ýyl, üç ýyldan soňra ýaňky gelniň ýadyna düşdi diýýär. Näme ýadyna düşdi? Wiý, men şo çarga deki tapman ýädim, bir Hudaýtagalaň bendesine sadaka beripdim diýip aýtdy diýýär. Ýani wede, wagtyky biz şeýle bir adamlaň yzyna düşýäs we şeýle bir adamlaň kepine gulak asýas, nahaýatan şeýle bir ulakan bir muşkulatlar bize sebäp bolýar. We biziň dünýe we ahyretimizi näme etýär şular hatara oklaýar ýani hagatynda. Emma eger şu musulman gelin aýal dogan eger rahkar islamydan, pygambaryň sünnetinden habary bolsa näme etmeli bolardy? Beýle bir adamlaryň ýanyna barmakdan haýatyndan toba etmeli bolardy. We şonuň etmeli işi Pygamber sellem bir äjip bir tertip goýupdyr. Odaki näme? Pygamber sellemden ulamalar hadys raýat etýär, Her kimiki ertir agşam ýedi tarap Sureýi Tobäň ahyryny okysa, Hasbiýallahu la ilahe illa hu, aleýhi tewekkeltu we huwe rabbul arşil azim. Her kim şuny ertir-agşam ýedi tarap okysa, Allah Tagala şoň hemme hemme gamyny bertaraf etjekdir we hemme muşkulatyny Allah Tagala şoň asan etjek diýdi diýýär. Her bir kynçylyk bolsun, günoňşuň daraň direňligi bolsun, maamlaň dogry oňman ýerem bolsun, bilmeýän tükeniň sen heps etjek bolsaň ogryň elinden, her bir muşkiliki sen adamzadyň zindigine peşge edýär, şu Sureýi Tobäň ahyrynyň aýatyň berekedine we Muhammedi Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň sünnetiniň berekedine Allah Tagala biziň hemme muşkillerimizi näme etjek? Hal etjek diýdi diýýär. Emma wagtyka şeýle bir rahkaryň yzyna düşmeýäs we pygamberimiziň ýolundan maňa biz gözümizi ýumyp-da habarymyz ýok, nahaýatan şeýle bir ulakan muşkülatlar düşýär ki hanabadalaryň arasynda o dünýe bu dünýe ulakan bir narahatylar we ulakan bir kynçylyklar we nahaýatan ýaňda aýtdym kyýamat diýip şular bir-birine Hudaý saklasyn ähtleşmeler bar Hudaý saklasyn ki ogurlap men seň gapyňdan barjakkä diýip. Ýa görseň. Öz türkmençiligiň arasynda gözden dilden saklamak diýip bir zat bar. Göz degmeklik diýýänler ne ýaparym? Öňçä biz şuny bir bileýli. Göz degmeklik diýýän zat Pygamber sallam hak diýipdir. Şeýle bir mefhumda gelýär ki, göz degmeklik hak, erkek adamy göre salar, bogaz diýýäni gazana salar diýip diýýär göz degmeklik. Emma şu göz degmekligiň haýgaty bolmaklyk bilen, indi göz degmeklikden sen eger oglan-uşagyňa göz degirmejek bolsaň we oglan-uşagyňy göz degmekden saklajak bolsaň näme etmeli? Haýsy bir ýoly intihap etmeli? Biziň türkmenleň arasynda umuman bir ulakan ýalňyşlyk bar, gözden dilden diýip görseň alaja dakyp ýa, ýa görseň ýylan baş dakýa, ýa aždar şah dakýa, ýa hudaý saklasyn doňuzyň dişini oglan-uşagyň boýnuna dakyp gezip ýa. Doňuzyň dişi diýlip beren zady Allatagala innema harrama aleýkumul meýtete weddeme we lahmel hinzir. Bişek Allatagala size haram etdi öli ýatan maslygy we damak gany we doňuzyň etini. Doňuz diýip beren zadyň külli wujudy nessil aýn. Seni musulman şu hukunyşyny bilmän gelip oglan-uşagyň boýnuna dakýarsyň. We nahaýatan şoňus bilen sen oglan-uşagyň gözden dilden saklajak bolýarsyň. Nahaýatan Pygamber sallam sen aýdan kefi bilen rahaten muhalyfat edip dursuň. O näme diýip? Şon Pygamber sallamdan rowaýat bar ki Allatagala haramda etsen şafa goýmady diýe. Hiç bir haramda Hudaý Tagala şafa goýmapdyr ki seni musulman dogan bilmesizligiň üstünden gelip bir haram zady boglan oglan-uşagyň näme etdirsiň boýnuna dakyp goýupdyrsyň we nahaýatan sen şonuň üstünde näme etjek bolýarsyň dilden gözden oglan-uşagyny saklajak bolýarsyň. Ýa görseň türkmençiligiň içinde bir amçylyk arada bir Öten ýyl bir bir Hudaý Tagalaň bendesiniň gurbanlygyny çalyp berdik. Ta ki bir damak çallykdyr, hulasy ýaňky goýnuň jany çykdy ýa çykmady, görseň barmagyny ýaňky damak gana çommaldyp alyp barýar. Men niräk barýaň, näme etjek bolýarsyň diýip gygyrdym. Onda şeýle şeýle şindi oglan uşagyň men maňlaýyna degirjek diýdi diýip. Türkmençilikde şeýtýär şindi diýdi. Men Hudaý saklan, sen etjek bolýan işiň diýdim, Allatagala doňňuzyň eti bilen damak gany ikisini Kuranda bir ýerde getiripdir. Ýagny doňňuzyň haram bolşy ýalak, damak gan-da şu form bir haram zat. Sen indi gelip duň, bilmezligiň üstünden, bul Hudaý Tagala bir sežde edilmeli ýer, ynsanyň bir iňki mubarek ýeri, sen gelip dursuň bir aňyrbaş bir nejis zat bilen, doňňuzyň eti bilen deň edilen zat bilen sen oglan uşagyň maňlaýyny sen Hudaý gan etýärsiň, o naýyta şuň üstünden näme sebäp bolýar, Allatagala bilýär seň ýüregiňde näme bar, näme diýip sen şuny etýärsiň asyl. Emma geleýli biz öz Pygamber sellemiň öz sünnetiniň hakynda, Pygamber sellem şyň hakynda gözden dilden saklajak bolsaň näme tertip öwredipdir? Gözden dilden saklajak bolsaň iňki behterin ýoly şu ki, biz öz oglan-uşagymyzy Kul auzu birabbil felak bilen birabbin nas okuýaýly we çüfläýli. Inşallah şyň berekedine küllem biziň näme etjek? Oglan-uşagymyz dilden gözden saklanjak inşallah taala. Ýa gelse biri ertir bilen Bismillahillezî lâ yedurru ma'a ismihi şeý'un fil ardy we lâ fis-semâ we huves-semî'ul alîm üç tarap okysa, Allah Tagala şoň malyny, janyny, hemme zadyny hebs etjek diýipdir. Ýa ertir bilen biri öýden çykanda Bismillahi tewekkeltu alallah we lâ hawle we lâ kuwwete illâ billâhni aýtsa, adamyň töwereginde şeýtan bar, o bir şeýtan o bir şeýtana aýdar diýe, sen şul adama näporum zerer berjek? Bu bir adamy ki Allah Tagala muny hedaýet hem etdi, kefaýet hem etdi, Allah Tagala muň hemme işini boýun aldy, sen şul adama näporum zerer berjek diýip aýtýar diýe. Emma wagtyky musulman şeýle bir ýagdaýlardan habary ýok, şeýle öz pygambaryň ýollaryndan habary ýok, nahaýatan görseň ýylanbaşdyr, aždarşahdyr bilmeýän, alajadyr, ýa görseň oglan-uşak zyýarata gidipdir, eline bir gökje parçany dakyp aýlanyp gezipýär, ýa oglan-uşagyň görseň elinde alaja bar, ýa görseň sarymtyk degipdir, o hem şol sarymtykdan şony hamana gutaltjak bolup, eline bir sajanak dakyp gezipýär. Musulman dogan, şularyň hiç bir gaýsy şeriat-y yslam taýdan dogry däl we meni seni musulmany ulakan bir günäkärçilik oklaýar. Ulamalar rowaýat edýär, Pygamber sellem oglanka Halime Sadiýa razyýallahu anhanyň tekeffulyny gezip beren wagtynda, Pygamber sellemiň boýnuna aňrybaý zatlar dakdylar diýýär. Oňam ýylan, ýylanbaşdyr, aždarşahdyr, Allah bilýär nämeligini, oňam Pygamber sellem bulary gözledi diýýär. Bula näme diýdi diýýär. Onda diýdiler diýýär ki, seni gözden dilden saklar diýdi diýýär. Oňam Pygamber sellem bulary gözläp, bulara men saklaýan diýdi diýýär. Bula näjele men saklamaly diýdi diýýär. Sen musulman şu gün gelip bir rişe we esasy ýok zady öz zendigiňde pyýada etýärsiň. Bilmeýän alajadyr, ýylanbaşdyr, aždarşahdyr ýa şoňa meňzeş zatlary musulman dogan şulaň hiç haýsy seni oglan-uşaň gözden dilden saklamaýar. Belki seni bir ulakan bir muşkilata we ulakan bir günäkärçilige näme etýär Hudaý saklasyn şu duş etýär. Ondan sonra-da eger garabaty biz öz oglan-uşagymyzy gözden dilden saklajak bolsak behterin ýoly şu ki biz bundan bärde biz näme diýeli doga alaýly oglan-uşagymyza. Emma dogany kimden alaýly? Dogany tälim açýandandyr, bilmeýän aýna görýändendir, işan heleýlerdendir, bulardan, bulardan behiç onman doga almak dogry däl. Sen doga aljak bolsaň, bäri başy bir bäş wagt namaz jamatyna gaýym alymdan almaly, bir hüjre ýüzüp durandyr ýa şoňa meňzeş öz ylmyna amal etýän adamdan almaly. We ondan sonra-da doga biri aljakda bolup baranda hiç wagta hiç zamanda bir zenana bilen bir erkege namährem bolan suratynda ejaza ýok ki gelip näme etsin ikisi bir otagda teke-tenha otursyn. Çebesa eşidilýär Hudaý saklasyn, biriniň ýanyna barypdyr doga almaklyga, erkek bilen bir heleý näme edipdir gelipdir hamana küllen bir otagda ikisi täke-tenha otyr Hudaý saklasyn. Her bir işanyň ogly bolsun, atasy her bir alym bolsun, her kim bolsun siz işiňiz bolmasyn, şerigat diýýänleri adamyň üstünden tanyp bolmar, şerigaty gelmeli kitapdan tanymaly. Her kim bolsun, atasy her kimem bolsa, her pormam adam bolsa, ejaza ýok ýany gelmeli bar bir heleý bilen bir erkek bir otagda namährem bolup bar Hudaý saklasyn tenha, täke-tenha oturmaklygyna. Biz dogam almaly bolsa şeýle bir adamlardan alaýly we her bir kimiň hem ýanyna baryp doga alamyzda gerekli ki biz öz meba bir mebardy hejaby hejaby nä suratda ki şeriat islam bize dessur beripdir şony raýat etdi näme bolýar şu dogany zady almaly bolýar. Kätelerde bir täwil etmesi bar alajaň hakynda aý biz diýä alaja diýä ol gara bilen ak dakmaly diýipdir biz sary dakýas gyzyl dakýas ýene bir zat aýtýas musulman dogan sen şu täwiliň şu seň öz ýanyndan şu öz Bir kefi ýormaklygyň şuň şeýle bir manysy bar, ki eýni sen biriniň ejesine bajysyna sögersiň, osamda şony men sen gawarýan diýip aýdarsyň, şuny kim kabul eder ahyn? Sen gelip dursuň öz zendigiňde şeriýeti yslama bir ters bir iş edip dursuň, bir zat eke Hudaý bilen pygamber şoňa dessur bermäpdir we ulamalar şo küllen bir günäkärçilik diýip goýupdyr, sen gelip dursuň şeýle bir zady öz zendigiňde pyýada etýärsiň, osamda näme diýýärsiň, hawa men hamana şuny Hudaý bilen pygamber aýtdy diýip edemok, men öz ýanymdan özüm şony sebäp bilip etýän. Sen şu etýän işiň eýni sen birine sögersiň, biriniň ejesine bajasyna sögersiň, osamda näme diýýärsiň, men şuny gawarýan diýip aýtýarsyň musulmanda. Oham o taýdan mana hem biz gerekli ki her bir etýän işimiziň hakynda bir az oýlanaýly, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şuň hakynda bize näme dessur beripdir, biz şoňa görä inşallah taala amal edeýli. Arada bir öz ýakyn familiýaň biri gürrüň berdi, iki heleý bolup gitdik diýýär. Haýgatynda meň işim ýokdy, o zenana diýýär, meni goýmany ýanymda adam ýok diýip diýýär, meni alyp gitdi. Niräk gideýli? Şi benderde bir işan heleý bar, şoň ýanyna gideýli. Näme diýip gideýli? Onda men adam bilen oňuşman gezipýän, men gitjek sorajak, men nämäň hakyna adam bilen oňuşman gezipýän diýip diýýär. Oňam şondan bardyk diýýär, ýolda barýarkam-da men oňa gürrüň berdim diýýär, sen şu işan heleýiň ýanyna barýaň, men asyl şulara ynamym ýok diýdim diýýär. Şular hiç zat bilenok şular diýdim diýýär. Onda-da gideýlik goýmansoň diýýär gitdik diýýär. Oňam bardyk diýýär şeýle şeýle. Oňam şul aýallaryň işi düşüpdir şuň adamsy bilen oňuşman gezip diýýär. Şuňa näme etmeli? Oňam bu tesbihini beýle etjekdi, şeýle etjekdi, şart etdi, şurt etdi. Ýüzi gözüni aw-taw edip diýýär. Oňam ahyrda aýtdy diýýär, sen on bäş gap duz getirmeli, bilmeýän iki däne tawuk getirmeli, dört däne bugalam getirmeli, adamyň şortuny getirmeli, älekgir getirmeli, 1001 zat buýurdy diýýär haýgatyn. We haýgatynda eger musulman dogan biz biraz oýlansak şul adamla şeýle bir işleri etmeklik bilen haýgatynda şula özlerine bir tükän açar. We şula hiç zadam bilenak ýani. Eger biz wagan şulaň bilmeýänligini biljek bolsak, muň bir işaňy satjak. Iki dost bolup baryň, iki boýdaş bollam baryň, iki zenana bollam baryň, her kim ýa bir teke tenha bollam baryň, ýalanda meň palan zadym ýitdi, men biri meň bir zadymy ogurlady, ýene bir zady diýip baryň, eger Hudaýa kasam şula eger şoň birini bilseler. Eger ýüzden biri şaýat üstünden düşen bir samak-sumak edende, haýgatynda şola hiç zat bilenak. Gereklike biz özümiz gideýli, göreýli şolaň hiç zat bir zat bilýämi ýa bilenak, ýalandan allamyşlap baraýly, Hudaýa Hudaýa kasam şola hiç zat bilenak ýa. O näme diýip ki haýgatynda şu günki gün biz musulman dogan şu Türkmensährada adamlaryň ýüreklerine şeýle bir jaýlaşypdyr, pikirlere şeýle bir jaýlaşypdyr şu işan helile bilýäş. Ýene bir zat haman palan gumalak atýan bilýäş. Adamda adamda şujre ylym ýok bagyşlaň şu adam içinden ýel çykjak bolanda Adam şi sesli çykjakmy ýa sessiz çykjakmy? Adam şyny bilenak. Näpor basyryglyny bilmeli ýa şoňa meňzeş bir zady bilmeli. Ozam ýaňky işan heleý oňa şeýdip şu zatlary buýurdy diýýär. Oam menden gapdaldan ýokary ýokka muny gözläp dur. Oam şondan diýdi diýýär, Sen maňa ynanmaýaňmy diýdi diýýär. Onda men ýok saňa ynanamak diýdim diýýär. Sen şu zatlary bilen kişi bolýaňmy, sen bir zat bilýäňmi diýdim diýýär. Bilýän diýdi diýýär. Sen bilýän bolsaň ine men göwreli diýdim diýýär. Sen bil şu meň göwrämde ogul barmy ýa gyz barmy diýdim diýýär. Onam şondan dodakdan çommaldyp, gözbaşyny her form edip, Onda seň diýdi, garnyň çommalýar, heý, gyz bolmaly diýdi. Emma soňra men öz habarym bar, çünki şol meň familimde ýaşap ýören adam, Allatagala şoňa ogul berdi diýýär. We musulman dogan, ýagny sen şuny hesap edip gel düşüneýli, bir zenanaň göwresindäkini Alladan gaýry bilýän ýok, ýagny haýygatynda. O wagtyky bir adam gelýär, zenanaň göwresindäkini bilen kişi bolýar, şeýle bir adam haýygatda Hudaý bilen özüni deňläp duran adam şeýle bir adamlar. O näme diýip Hudaý bilen deňläp durdy bolýar. Şon Allah Taala muny Kuranda bir näçe zady fakat Allah bilýär, Allahdan başga hiç kim bilenak diýip aýdypdyr. Hudaý Taala şony Kuranda kamylan açyklap aýtýar. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Innallaha indehu ilmus-sa'a bişek kyýamatyň ylmy, ki kyýamat haçan boljak muny Allah Taala bilýär. We yunezzilul gaýs we ýagynyň haçan ýagjaklygyny, we ýa'lemu ma fil arham göwrede näme bar, ogul barmy, gyz barmy ýa hiç zat ýoklugyny Allah Taala bilýär. We ma tedri nefsun maza teksibu gada ertir biriniň näme etjekligini, näme ittifak düşjekligini, näme ýagdaýda boljaklygyny muny Allah Taala bilýär. We ma tedri nefsun bi ayyi. ardin temut we ertir biriň nirde öljekligini, näme ýagdaýda öljekligini, suwda öljekmi, düzde öljekmi, çölde öljekmi, muny Allahdan gaýry bilýän ýok, bir Allah Tagala bilýär. Innallaha alimun habir, bişek Allah Tagala ilimli, habarly hemme zatdan agah. Şu bäş zady Allahdan gaýry hiç kim şuny bilenak hakykatynda. Kyýamatyň haçan boljaklygyny, ýagynyň haçan ýagjaklygyny, zenanaň göwresinde näme barlygyny, o ertir birine näme ittifak düşjekligini we ertir biriniň nirde ölüp galjaklygyny Allahdan başga bilýän ýok. Emma wagty biri gelse iddia etse, men bilýän diýip aýdarsa näjre bolýar? Şol wagtyky men bilýän diýip aýtýar, ýagny şu gelip tu özüni Hudaý saklasyn Hudaý bilen deňläp duran adam bolýar. O arada bir şopeý-de gelýär. Käte musulman doganlar gitýär, sonografiýa etdirýär, hop oglan uşak bir mutdatdan soraky göwresinde oglan galýar. Sonografiýa etýärler we şo sonografiýanyň üstünden duktorlar bilen kişi bolýar. Hop bileň bilmekligi nähor diýip soralýar. Bileňem bilmekligi haýgatynda bir ýagyny zat däl ýani. Hol şo Ammarolymyň özünde dos oglanlaň biri gürrüň berýär, bir dosum bardy zenanysy onam bäş ýyl bäri göwreli bolmanda oglan uşak Allatagala şoňa bermän ýady. Allatagala muňa erada etdi diýýär, ki muňa bir oglan uşak bersin. Zenanysy göwreli boldy. We bir näçe aýdan soňra hem çynanki şu wagt Behtaş-da buýurýar. Behtaş buýurdy diýýär siz gitmeli sonografiýa etmeli diýdi. O sonografiýa edenden soňra duktor diýdi diýýär şeýle şeýle Allah Tagala size oguljyk berjek diýdi diýýär. Oglan berjek, gyz diýýär seň zenanaň göwresinde, seň zenanaň göwresindäki oglan diýdi diýýär. Bu zen Hudaý Tagalaň bendesi muňa hoş bolup, ýaňky beçegana papakdyr, çarhdyr, köwüşdir, balakdyr, bir syry kamyl etýär, bir oglanjygyň zatlaryny aldy diýýär. O dokuz aý gije-gündiz tanymany hoş bolup gezip duran adam ki Allah Tagala maňa ogul berjek diýip, emma soram geldi diýýär, nahaýatan Allah Tagala maňa näme diýýär, gyz berdi diýýär. Olar öňküden-de beter Hudaý saklasyn narahat boldular diýýär. Indi elbetde gyz ogul hiç bir farky ýok wagtyky jismi ruhy salym bolandan soňra. Emma wagtyky bir adam şeýle bir adamlaň ýanyna barýar we şeýle bir ýagdaýlara düşýär näme näform bolýar ki şular gelip barahym özüni Hudaý bilen deňläp duran adam haýygatynda. Emma şu sonografiýaň üstünden bilmekligem haýygatynda musulmandygym bu bil esbap bolýar we bil esbap bilinýän zadyna owala ilmi gaýyp diýilmeýär we ikilenjende şu dükderleňem bil esbap bilmekligi haýygatynda bir ilmi ýagyny däl belki şu zenni galyp şu. Ondan soňra ýagyn ýagmaklygyň da hakynda şu wagt Pişbini edilýär telewizion hamana ýagyn ýagjak ýa ýene bir zat etjek diýip. Eýni şolarda bar ahym güne özleri elam edende biz şform pişbini etýäs. Ýagyny ýagyn ýagjak diýip şolar aýdybilenak ýani. Olaň bilmekligi nä form bolýar hop ulumy jedid hamana ýory pişrefti bolupdyr beter ynsan ezer ulumy zahyr pişreft edipdir we nahaýatan olar bir derejä ýetipdirler ki şon Allah tagala nizam heside bir siri gawanyny bir tagir napeziri bar olar şu form düşünipdirler ki palanjyra bulut gelse ýagyn geljek. Palanjyra bulut gelse hamana ümür geljek. Palanjyra bulut gelse hamana ýene bir zat boljak. Otam olar şol azmaýşatlaryň üstünden şol daşdan gelýän buludy görüp-de näme etýärler? Şoň üstünden bir siz tahminaty urýarlar. Emma wagtyka şeýle bir adamlaryň ýanyna barylýar we şeýle bir adamlaryň kepine gulak asylýar, ýaňy-da aýtdym, Hudaý saklasyn şeýle bir zada sebäp bolýar ki, gelip duşan adamlar özüni Hudaý bilen deňläp duran adamlar we bizem baryp şolaň aýdan kepini täýit etsek we şolaň bir ulakam bir günäkärçilige sebäp bolşy ýalak, bizem eýnen şolaňky ýalak näme etýäs? Günä bilen des-deň bolýas Hudaý saklasyn. Ibn Abbas razyýallahu taala şuny Kamylan sur Kamyl suresinde açyklap aýdypdyr ki, ki şu ýaňky bäş zady, hâzihil hamsa ýaňky bäş zat, lâ ýa'lemuhâ melekun mukarrabun, ýakyn perişde, Jebraýyl aleyhissalatu şuny bilenak, we lâ nebiýýu Mustafa Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem ki, onuň derejesi Allah tagaladan etekde her bir zat bolsa şondan göňde, ol hem şony bilenak, indi bilmeýänligi sabyt boldy, Femen iddaa ennehu ýa'lemu şeý'en min hâzihi, Her kimiki iddia etse, şu ýaňky zatlaryň birden birini bilýän, zenanyň göwresinde näme bar, ertir birine näme ittifak düşjek, şoň hamana şony men bilen sürüse, ýa biri nirde ölüp galjak ýa şony ýaly zady bilen kişi bilen kişi bolupdyr şony baragam iddia etse, näme näporun bolýar diýipdir. Femen iddaa ennehu ýa'lemu şeý'en min hâzihi, Fekad kefere bil Kuran, nauzubillah, ol adam kafir boldy Kurana, li'ennehu halifehu, nädip ki şol adam Kurana muhalyfet etdi diýe. Ýagny şu manyda wede gumulak atmaň üstünden, tälim açmaň üstünden, işan heleýliň üstünden, jadu-jembeliň üstünden, aýna görmäň üstünden bir adam iddia etýä wagtyky şeýle bir zatlar men bilýän diýip we halyňky Kuran aýdyp dumyny kimin Alladan gaýry bilenak şeýle bir adam haýgatda küllen Kurany inkar eden adam we küllen dinden çykan adamla. Oňa bak diýip, meni seni musulman, bilmesizligiň üstünden, amlygyň üstünden şeýle bir adamlaň ýanyna baryp, şolaň aýtýan kepini biz täýit etýäs, nahaýtan nämä sebäp bolýar, bizem bir ulakan bir günäkärçilige sebäp, biziňem küllen dinden çykmaklygymyza sebäp bolýar, Hudaý saklasyn ýaly. Oňa bak diýip, ştada dinden çykmaly diýip aýt, dinden çykýar diýip aýdylanda, nahaýtan nämä sebäp bolýar, eger bir erki adam bilmäni şeýle bir işan heleýleň ýa şoňa meňzeş gumalak atýanlaň ýanyna barsa, şol adam hetmin gerekliki näme etsin, öz nikasyny täzelemeli bolýar. We eger bir zenana barsa, hetmin şol adam şo zenana näme etmeli bolýar? Öz nikasyny täzelemeli bolýar. Ýogsam şerigat taýdan şol ikisiniň-de nikasy küllen dogry däl ýaly. Onam arada şy. Aýdylýar ki, mollama sen aýdaňda hewle gaty aýtýarsyň. Haýgatynda musulman dogan şul gaty aýtmaklyk däl, belki şu dogry şu kitabyň özündäkini okyp bermeklik. We senem musulman dogan şu ulakan bir günäkärçilige sebäp bolýarsyň. Men şuny suratynda aýtýan siz baýy şuny bizden kabul etme bolýarsyňyz. O näme ki şu haýgatynda bir ulakan bir günäkärçilik. Sofalla Ýalyşan rahmetullahi aleýhi men şuny size okyp bereýin. Şu günäniň näporumlygyny. Sofalla Ýalyşan rahmetullahi aleýhi aýtýar, Hudaýyň hasasydyr ilmi gaýby, bu sözüň bolmagaý bir zerre reýbi. Ilmi gaýyp diýilýän zat Allatagalanyň hasasy, Alladan başga hiç kimde ýok. Basyrgylyny bilmek, her ýerde, her ýerde hazyr-nazyr bolmaklyk we hemme kişä şonuň ýagşylygy ýetip durmaklyk we her ýerden her kimiň sesini eşitmeklik, şu zatlar hawasy ylahy. Allatagaladan başga şu zatlar hiç kimde ýok ýani. Hudaýyň hasasydyr ilmi gaýby, bu sözüň bolmagaý bir zerre reýbi, ýakyn bil, gaýyp işden, falbiller, basyrgylyny bilen kişi bolýar, ýa falbiller ki ýoluň ugruna otyp fal alan kişi bolýarlar, gumalak atýandyr, jadu-jemmeldir, tälim atýandyr, şularyň hemmesi şol falbiniň matähtine dahyl ýani. Ýakyn bil, gaýyp işden, falbiller, habar berse eger ýa ähli jynlar, meň jynym bar, şol jyn maňa habar berýär diýip aýtsa. Kişi çyn diýse ol batyl sözüni, bir musulman dogan amlyň üstünden baryp şeýle bir adamdan kemine çyn diýip aýdasa, kişi çyn diýse ol batyl sözüni, bolup kafir gara kylga ýüzün diýipdir Hudaý saklasyn küllen dinden çykýar diýipdir ýagny Onça taýdan wagtyky dinden çykýar diýip aýdylýar, hetmin gerekli bolýar ki şol adam näme etsin, öz nikasyny täzelemeli bolýar. Hozuşy onçalyň özünde bir bir ittifak düşüpdir. Kenara oturan. Bir ittifak düşüpdir, bir Hudaý Tagalaň bendesi Şofer bolup beýläk-şeýläk işläp gezip ýören bir bendäň habaryny sürýär. Onsoň şondan bi Allatagalaň eradasy bolýar, bi Şaruda garşy gidende bi hawasy degişýär ýolda. O hem ýoluň ugrunda nimket bar, şoň üstünden gyşarýar, o Allatagalaň eradasy bolupdyr, muň küllen janyny aldy diýýär. O tarapdan Şährbanyň mämurlary gelýär, görse bir adam gyşaryp beti, barýarlar, görse küllen jany çykypdyr. Maşyny äkitdiler, Şährbanyda goýdular. Bir Hudaýtagalaň bendesine bimarsany täwil berdiler diýýär. Indi habary kimden almaly, gelmeli muň taýpasyndan almaly. Muň taýpasy awal başga bir taýpa bilen arasyna bir kep gürrüň düşüp, olaň hakynda betgüman bolup beren elbetde bir gaharyna bilseň birden birini öldüren diýen bolsa-da belli-dä. Hulasa gelýärler şolaň hakynda betbin bolup gitýärler işan helelleň üstünde. Şeýle-şeýle biz adamymyzy tapmanýas, şu nirde bolmaly. Işan helelle bulary beýläge iberip, şeýläge iberip, 1001 adam hakynda betgüman etdiler diý. Mundan-a çörek çykmady diý. Ozam gitdile diýýär, kimiň üstüne, ýaňky gumalak atýanlaryň üstüne. O-da şu bir 1001 ýerik iberip diýýär, bular diýýär, oňa-muňa betgüman etdile diýýär. Soram bardyla diýýär, ýaňky tälim açýanyň üstüne. Ondan-da çörek çykmady. Nahaýatam bardy diýýär, ýaňky aýna görýäniň üstüne. Bir adam bardy, Käsi Rahmany men aýnadan görýän, bilýän diýen kişi bolýar. Ýumruk ýaly oglan ätýärler, oňam şol oglanjygyň aýdanyna näme diýýärler, ynanan kişi bolýarlar. O hem bir aýna görýänini aýtdylar diýýär, şeýle-şeýle, siz Şarudyň ýolunda bir ýerde bir bag bar, şol bagda siziň adamyňyz zyndana edip goýupdyr, siziň adamyňyz şeýle diýdi. Bu Hudaýtagalaň bendeleri şuň aýdan kepine ynanyp, bir maşyn bolup şundan diýdi, gitdiler diýýär ýaňkyň üstüne. Ýaňkyň aýdan ýerlerine bardylar diýýär. Belli-dä ýaňkyň aýna görýäniň Kökeden ýeri, salgy beren ýeri, şoň owal öz ýaşan ýerde bolsa belli-dä. Şeýle hem geçip gelýärkä, men ştatyny belläpdi, hä, men bir bendäni şoň üstünden allaryn diýip belläp gaýdan-da bolsa belli-dä. Bardylar diýýär, bir bag bar aýtýarlar, bir nigäban bar. O mundan baryp gürrüň etdiler, soradylar, şeýle-şeýle, biz adamymy ýitirip ýatyrys, ştat saklap ber, nädersiň, gören nädersiň? O Hudaýtagala bilmedi, men-ä habarym ýok, men-ä şu bagyň eýesi, nigäbany men diýdi. Men näbileýin siziň adamyňyzy nirededigini. Ýok, muňa görýär, dogry jogap beren tutup ýaňky bagyň nigäbany ýençdile diýýär. Mundan-da çöre çykmady, öwrülip gaýtdylar diýýär. Palança aý onuň-munuň hakynda şular günäkär bolup gezdiler, Hudaý saklasyn. Soňram bir Hudaýtagalaň, bir Hudaýtagalaň bendesi gitýär, şu ýola düşýär, Şaruda garşy ýola düşüp bimarsana barýar, görse şeýle-şeýle, häki falanyňky tap ölmän gezip ýaly, inälekem öli adamlaň listinde şuny ýazyp goýupdyrlar diýýär. Şonda nigäban, onuň ýaňky zeň urdy diýýär, gel, käp, häk, sizki palanyny tapman gezip ýarsyňyz, öz adamyňyzy oňa-muňa betgüman bolup gelip ýarsyňyz, inälekem Allatagala janyny alypdyr, bimarsanda diýip aýtdy diýýär. Ozam ýani haýgatynda şula bizi bir şeýle bir ulakan bir günäkär oklaýar. Weçe besa şu arada Hudaý saklasyn ölüşik düşsün ýani iki dostuň arasynda, iki taýfaň arasynda, iki hanabadaň arasynda Hudaý saklasyn. Allama Şami rahmetullahi aleýh öz Reddul Muhtar Baby kahanetinde şeýle bir adamlaň ýanyna barypda näporum näjür ýagdaýa düşýändiginiň kamylan hokmuny beripdir. Allama Şami rahmetullahi aleýhiň tärifinde ýaňky adamlaň hemmesiniň tärifini kahiniň içine salyp goýupdyr. Tälim açýan, gumulak gumulaňsyndan häk etýän, saňa hem aýna görýän, jadu-jembel etýän işan heleýleň şulaň hemmesiniň hokmy şol tärife kahinde dahyl diýipdir. Hop kahin diýip kime diýilýär? Kahiniň tärifini ulamalar şu forma edipdir ki, Kahin ýa falgir kesi ýaz ki az umuri ke der aýende ittifak midad haber midad. Geljekde saňa näme boljak, şondan bilen giş bolýar. We ýa az ahbari ke jen be'u midad kömek midad. Ýa meň jynym bar, şo jyn maňa habar berýär diýip aýtýar. We ýa kesika der gaýyp guýy hod edda meküned ýa ki biri bar özi men batyrgy zady bilýän diýen kişi bolup edda etýär. Şeýle bir adamlar küllen şol tärifi kahine dahyl diýipdir. We akaide nesefiň hody öz metnine gelýär we tasdikul kahini bima yuhbiru bihi anil gaýb kufrun kahiniň şeýle bir adamlaň ýanyna barypda şolaň kepini kabul etmeklik küllen dinden çykmak diýipdir Hudaý saklasyn. Ozam şo taýdan wagty dinden çykmak diýip aýdylýar. Ýamaşadan men şuny öwrüläp aýtýan eger bir adam bilmän baran bolsa Heleý bolsun, erkek bolsun, her kim bolsun, baýa şol adam imanyny hem täzeleme bolýa, we nikasyny hem täzeleme bolýa, Hudaý saklasyn diýen. Şeýle bir ulakan bir günäkärçilik şul hakykatynda. Onam şo taýdan Tofalla Ýeşan rahmetullahi aleýhiň men şerini ýamaşadan ýene bir okyp bilen, ta kamylan şi biziň zehnimize otursyn, şeýle bir zatlary hiç wagt hiç zamanda biz kabul etmäýli we Allatagalanyň hassasyny biz mahluga bermäýli. Tofalla Ýeşan näme diýýär? Hudaýyň hassasydyr ilmi gaýby. Ilmi gaýb, basyryglyny bilmek Alladan başga hiç kimde ýok. Hazyr-nazyrlyk Alladan başga hiç kimde ýok. Her ýerde her kimiň sesini eşitmeklik Alladan başga hiç kimde ýok. Hemme kişä şonuň ýagşylygy ýetip durmaklyk Alladan başga hiç kimde ýok. Arada bir äjip bir ýazgyly geň zat gördüm. Ýazyp goýupdyrlar, Şehidan zendean Allahu ekber, berheme nazeren Allahu ekber diýip. Zahyren höwrem bir awadan kep ýöne. Şehidan zendean Allahu ekber. Hä, bu gysmy tamyň dogry. Şehitler diri. Şehitler diri diýip aýtdygyňdan menzur, şehitler şu wagt nirde diri? Şehitler şu wagt Allatagalaň jennetinde, olaň ruhlary ýaşyl guşlaň garnyň içinde seýr edip jennete aýlanyp gezip ýörler. Şehidan zenden, dogry aýtýarsyň, ol jennetde şu wagt şolar diri. Emma şu ikilenji aýtýan kepike berheme nazeren Allahu ekber, nazer ýagny hemme kişi şu wagt görüp dur şehitle we hemme kişiden habarly we hemme kişiniň ýagdaýyndan habary bar, hä şu agyde islamy ähli sünnet wel jematyň agydesine küllen ters. Hemçinan kişi Fetawai Bezaziye, Cildi şiş, sefei sisedi bisi şişinde gelýär, Men kale enne erwahil meşaýih haziretun ýekfuru, Her kimi ki owliýalaň, solahalaň we şuhadalaň, hatda Muhammedi Mustafa, sallallahu aleýhi we sellem, ruhy hazyr-nazyr diýip aýtsa, küllen dinden çykýar diýipdir ýagny. O näme diýip kişi hazyr-nazyrlyk haýygatynda Allatagalanyň sypaty we Alladan gaýry hiç kimde ýok şeýen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hakynda. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemde hem eýni başga adamlar ýalak hem elbetde dogry ki şoň derejesi hemme zatdan göňde. Emma hazyr-nazyrlyk diýen sypat Resulullah Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemde-de küllen ýok ýagny. Hem çynany keşini Allama Leknewi rahmetullahi aleýh öz fetawasynda, Hulasatul fetawanyň gapdalynda Mejmuatul fetawa Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň fetawalaryny üýşüripdirler. Şonda Kitabun nikahyň başynda soraýar, Eger wagty nikah gowahan hazyr nisten, şaýat gerek hetmi sen nika etjek bolsaň, hop şaýat ýok. Är näme diýýäňsiz? Zawj goft Huda we Resul we fereştegan ura gowah kerden, nikah sehih haýyş şod ýa ne? Adamsy gelipdir, gelnini alyp gelipdir, Ana indi şadamat alyp gelipdir, gelni nika etmeli, hop şaýat ýok, kim şaýat? Allah şaýat, hop munda köçekden işek ýok. Resulullah şaýat, ferişteler şaýat, şeý diýip aýtsa şul adam, aýa şuň nikasy dogry bolýamy ýa dogry bolmaýamy? Nikasy dogry bolmaýar. O näme diýip? Ne fit tatarhaniýe rejulun tezewweje imra'eten we lem ýahzurhu şuhudun, şaýat bolmasa, onda aýtsa fekale Huda we Resulra ýa feriştegan ura gowah kerden, Allahny şaýat tutundym, munda ke muşkul ýok. Resulullah-da hazyr-nazyr, şu wagt meň bolup duran ýagdaýymdan habar bar diýip aýtsa, feriştelerem şu wagt şaýat diýip aýtsa, näform bolýar? Batalan nikah, nikahy küllen batyl bolýar, dogry däl, we keferen nakih, nauzubilla, nikahden kül, nikah eden küllen dinden çykýar diýipdir. O näme diýip? Le ýetegada enne rasulu wel melaike ta'lemul gaýb. O taýdan ke Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem we ferişteler ilmi gaýby bar diýip aýtdygym bolýar diýýär. Ýagny wada şuny şu form düşünmeli. Wagtyky bir adam bilmesizligiň üstünden gelýär Resulullah hazyr nazyr diýip aýtýar, şul adam ýagny Resulullah alimul gaýb diýip aýtsa bolýar diýipdir. We tesma'un nida men ýa Resulullah diýip çagyramda şol Resulullah sallam meň ýa Resulullah diýmekligimi eşitýär diýip aýtsa, şul agyda agyda-i islamiýe ters diýipdir diýip. Ýagny wagtyky biri ýa Resulullah diýse we Resulullah sallam özi öz gudraty bilen meň kefim eşitýär diýip aýtsa, şul agyda agyda-i ehl-i sünnet wel jemaata halaf ýagny. Hemçinany keşi Bezaziye, Berhamişi Hindiye, Cildi şiş sefeyi sisedi bispenjinde, Fetavayi Gazihan Berhamişi Hindiye, Cildi se sefeyi ponsedi hefta şişinde we Behr Raýyk Cildi se sefeyi heştadi heştinde Muhammedi Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň hazyr-nazyr däldigini hakynda kamylan ybarata fykhy ulamalar şuny höküm beripdir. Elbetde şu arada Ýa Resulullah diýmeklik näform diýip soraýar. Bu bir mebhese bir degişikli gürrüň däl. Emma käte görseň kädileşen bir jenjal iperba etýärler jamiede ki Ýa Resulullah diýmeklik dogrymy ýa dogry dälmi. Musulman dogan Hiç bir akydeti kitapda Ýa Resulullah diýmelimi ýa diýmeli däl diýen gürrüň küllen asla hiç bir hiç ondan gelmäpdir. Elbetde hop şu wagt bir bena bir mugyýeti jame, bena bir zarurethaý jame bir seri ulamalar hökümler beripdirler. Ýa Resulullah diýmeklik küllen makbul-da däl we küllen merdud-da däl. Ýa Resulallah gelip bir diýse, wagtyky barsa Medinä, Muhammed sallallahu aleýhi we sellemiň gabrynyň ýanyna, Esselamu aleýke ýa Resulallah diýip aýtsa, Pygamber sallam öz huzurynda, gabrynyň mübarek gabrynyň ýanynda, hä ulamalar şuň hiç bir irady ýok diýipdir. Ýa gelse biri Pygamber sellemiň kyssalaryny eşitse, narahat bolsa, gamgyn bolsa, ýüregine bir gam gelip, Ýa Resulallah diýip aýtsa, hä muňda bir jawazy bar diýipdirler. Ýa bir wagt Muhammed sallallahu aleýhi we sellemiň dastanyny eşitýär, piruzilerinden, onuň hoşluklaryndan ýüregine ýa gezip ýa bir muhabbet gelýär, Ýa Resulallah diýip aýtýar, muhabbet taýdan hä muňda bir jawazy bar diýipdirler. Ýa gelýär biri öz roýaýy şagyranasynda şeýr aýtýar, Resulallany hazyr-nazyr bilmäni şeýr aýdanda we şu şeýrinde Ýa Resulallah diýip aýtsa, şuňam bir jawazy bar diýipdirler. Hemçinany keşini Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýh öz eşarynda getirýär, Ýa ady Jebraýyl Taňry emini, meniň sahyp jemalymy gördüňmi diýýär. Hiç kim aýdybilmeýär kim Jebraýyl aleýhissalatu wessalam gelipdir Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhe nazyl bolupdyr diýip. O näme diýip ki bir agyda yslamy ki Jebraýyl aleýhissalatu wessalam fakat pygamberlere gelýär we şolara kitap getirýär we şolara wahyý getirýär ýani. Emma wagty ki Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýh ýa ady Jebraýyl Taňry emini meniň sahyp jemalymy gördüňmi diýip aýtýar. Şu bir roýa yşarasynda Muhammed sallallahu aleýhi we sellem hazyr nazyr bilmän şuny aýtdygy ýani şu. Emma Hudaý saklasyn biri gelse Ýa Resulallah diýip aýtsa, we şu men Resulallah şu wagt hazyr-nazyr we meniň ýagdaýymdan habary bar diýip aýtsa, musulman dogan şeýle bir etigat ähli sünnet wel jemagatyň küllen agydasyna küllen şi ters şi. Elbetde şu arada kätelerde bar özleri düzýär, özleri biçýär, onda sen Esselamu aleýke, ýaňky ettehiýatoda Esselamu aleýke diýip aýtýarsyň, kop kaf kafy hytapda, meger Resulallah hazyr-nazyr bolmasa, nädip biz şulara kaf kaf hytap edip aýtýas diýip öz ýanyndan haýratyndan şuny özi biçýär ýani şuny. Sen haýsy bir fykyh kitaby gözle, hiç bir alym we hiç bir fakyhy, çünki biz Ettehiýatoda Esselamu aleýke diýip aýtýas, hiç bir fakyh şindi barahym şu taýda ýazmapdyr ki, çünki kaf kaf hytap Resulullah hazyr nazyr diýip aýtmapdyr. Emma barky sen ybaraty fykyň görýärsiň, Hedaýany gözle barda jeldi ýekini. Kowluhu Esselamu aleýke. Hikaýetun lisselamillezî raddehullahu teâlâ alâ nebiyhi leýletil mi'râc lemmâ esnâ alallahi teâlâ bi selâseti eşyâ diýip aýtýar. Ýagny biz Esselamu aleýke diýip aýtýarys, hem çynanki Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem şebi Miraçda Allah Tealanyň ýanyna baranda, Allah Teala şoňa Esselamu aleýke diýip aýtdy, eýnen biz-de şuny şu form hekaýat suratynda aýtýas diýipdir. Ýa sahaba Reddul Muhtar Esselamu aleýke hakynda näme diýýär? Elfazy teşehhud diýýär biz inşa suratynda, ýagny biz şu wagt Resulullah özümiz salam iberip dus diýýär. Eýni şu wagt özümiz şuny aýdyp duran ýalak diýip diýýär. We özüň aýdyp durýar diýip aýdanda käsiniň zehnine şubar batypdyr ki hä, çünki biz Esselamu aleýke diýip özümiz aýtýas, pes nauzubilla Resulullah hazyr nazyr bolmaly. Halyňka wede bir enzire agyde islamy şy bir sabyt zat ki wagty biz şu wagt ýa Resul ýa salawat iberýäs Muhammed selleme mahsus bir ferişdeler bar ki adamyň salawatyny Pygamber selleme eltip ýetirýärler diýýär. We eýnen şu suratynda. Hadys bar, Inne lillahi melaiketen seýýahine fil ard ýubelliguni min ummeti es-selame diýipdir. Ýagny eýnen ki barahym salawaty wagty ummaty Muhammet sallallahu aleýhi we sellem pygamberimiz iberýär, perişdeler şony ýetirýär, Esselamu aleýke diýende-de şu seniň salamyňam perişdeler eltip pygamber sallam üçin ýetirýär diýipdir. We bundan Esselamu aleýkeden hiç wagtda hiç zamanda beýle bir etigat ki gelsin bar Resulullah sallallahu aleýhi we sellem hazyr nazyr bolsun haýratynda şundan sabyt däl ýagny ulamalaryň aýdyşyna görä. Sofa Laýyşan rahmetullahi aleýhiň gürrüňiniň başydy. Hudaýyň hasasydyr elmi gaýby, bu sözüň bolmagaý bir zerre reýbi, ýakyn bil gaýyp işden falbiller, habar berse eger ýa ähli jynlar, kişi çyn diýse ol batyl sözüni, bolup kafir gara kylgaý ýüzüni, Nauzubillah ondag mu'takatdan, Hudaýym saklagaý bu raýbetden. Hudaý saklasyn Alladan gaýryny hazyr-nazyr bilmeklik, Alladan gaýry özünden habarly bilmeklik, Alladan gaýry her kimiň her ýeriň sesini eşidýän bilmeklik we Alladan gaýry şonuň ýagşylygy Hemme kişi ýetip durýan bilmeklik Hudaý saklasyn. Keşe bir etigat ähli sünnet wel jemaatyň agydasyna küllen şi halaf şi. Emma ştada wagtyky işan heleleň ýanyna barlanda şulaň ýanyna barmaklyk kofr diýilýär. Käte musulmanlaň zehnine şu form gelipdir we şu form bir şobhe aýdylýar ki musulman eger la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýse her bir amaly we her bir etigady edeni bilenem şol edilýän we şu edilýän edilýän işe Goşa edilýän etigada lefzi kufry şirk edip bolmaýar diýen bir etigat bar. We özlerinden bir kaýda çykarypdyrlar. We käwagtdan şuň hakynda kitap ýazýarlar. We kaýdalarda şeýle bir ki, ziddani la ýeçtemian, iki ters zat üýşmeýär. Musulmandan müşrik bolmaz, müşrikden musulman bolmaz diýip öz ýanlaryndan bir etigat döretdirler we jamiada şuny näme etýärler, teblig etýärler. Hakykatynda şy ziddani la ýeçtemian diýen agyda Allama Sawi rahmetullahi aleý öz Tefsir Sawisinde. Aýe heştady doý Sure En'amda, ol ýerdeki Allah Taala Ellezine amenu we lem ýelbisu imanahum bi zulmin ulaike lehumul emnu we ulaike humul muhtedunyň matätinde aýdypdyr ki şu bir agyda Mu'teziläniň agydasy diýipdir. Gürrüň nirden başlady diýýär. Ol wagty ki Py Allah Taala aýat nazyl etdi, Ellezine amenu we lem ýelbisu imanahum bi zulmin Ol adamlar ki iman getirdiler we öz imanlaryny zulma gatyşdyrmadylar diýip aýtdy diýýär. Sahabalaň zehinine şu zulum diýýän kelemeden zahyren olar günah magsyýet diýip düşündiler diýýär. Perişan bolup geldiler diýýär, Ýa Resulallah, Allatagala şeý diýip aýtýar, ol adamlar ki iman getiripdi günä etmese, şolar emni emniýetde şolar hidaýat tapan adamlar. Ýa Resulallah biz saňa iman getirdik, Allahyň zatyna sypatyna biz iman getirdik, emma ýa Resulallah biz günä etýäs we biz günäkär bolsak, bu aýat biziň hakymyzda näme diýip dur, näme diýip dur diýip soradylar diýýär. Pygamber sallam sorady diýýär, aýtdy, düşündirdi diýýär, ki menzur bu aýatdan ki zulum diýip gelipdir, mundan günah magsyýete atly däl, belki şirk diýip aýtdy diýýär. We sen bar oky diýdi diýýär, Sure Lokman, wagtyky Lokman aleyhissalatu öz ogluna näme diýýär, Ýa buneýýe la tuşrik billah, eý oguljygym Allah Tagala şirk getirme, zatynda, syfatynda we ybadatynda, inneş-şirke lezulmun azim, bişek Allah Tagala şirk getirmeklik bir ulakan zulum diýdi diýýär. Wagtyky sahabalar muny eşitdi, Sahabalara sukun hasyl boldy. Hä, pes iman getiripdi adam günä etse we toba etse-de hidaýatda boljak. Emma adam iman getiripdi Hudaý tarapyn Hudaý Tagalaň zatyna we sypatyna sypatyna we ybadatyna şirk getirse, Hudaý tarapyn şeýle bir adam küllen hidaýatdan haly boljak diýip düşüniledi. Emma men şuny hody Allama Sawi rahmetullahi aleýhiň ybaratyndan okyp bereýin. We hada ma zahaba ileýhi ehlus sunne. Şi ähli sünnetiň agydasy şi, ki käwagt musulman bir işe daýýar ki şol bir etigady tutnaýar ki şonuň etigady we amaly kofr şirk diýip etlak edilýär. We zehebel mu'tezile ila ennel murade bizzulm fil aýe el ma'siýe leşşirk binaen ala enne hilte ahadiş şeýeýn bil ahir ýaktadi ijtima'ihima we la ýutesawweru hiltul imani bişşirk liennehuma ziddani la ýeçtemi'an lima aýtly diýýär mu'tezile. We ejabe ählüs sünne bi ennel iman kad ýujami'uş şirke. Emma ähli sünnet jogap berdi ki, käwagt bolýar musulman bir amal bir etigady edaýa we şonuň imanyna we şonuň etýän amalyna we etigadyna etlagy lefzi näme kofr şirk edilýär Hudaý saklasyn. Emma şuda bir sual-la, ki nä forum bolupdyr, Agyde-i Mu'tezile gelip ähli sünnet wal jemaatyň Hanefi mezhebiň arasynda näme edip dur, teblig bolup dur. Muň amyl eslisi iki zat. Biri şu bolýar ki, käsile görýär, Öz akylyna görä, öz raýyna görä bir syzatlar düzýärler we bir syzatlar düşünýärler. We wagty ki wagty bir adam gelse akly taýdan öz mesaly hal etjek bolsa, nahaýatan çünki mu'teziläniň-de akydasy bir mena memnasy akla görä, nahaýatan nämesi bir bolýar. Şeýle gelýär ki gelýär akyda-i mu'tezile, ähli sünnet wal jemaat hanefiň arasyna düşýär. Emma şuny ulama gadymy türkmen nakyly bar ki, akyl atyny şerigat meýdanynda çapyp bolmaz diýipdir. Akyla görä boljak bolsa her bir zat, pes ondan soň Kuran gelmeklik gerekýämişik, pygamber hem gelmeklik gerekýämişik. Belki akly adam gerek ki dogry dini düşünjek bolsa, küllen Kurany we hadise teslim etsin. We ikilenji sebäbi ki, ynsan bir öz yzry etigady we emeli lagzyş tapmaklygyna sebäp bolýar, ol istinbatat-y şahsy ez Kuran a hadis. Ýagny gelýär bir süri adamlar Kurandan hadysdan öz düşünişine görä, öz pikirine görä istinbat etýär. Hanyki Pygamber sallam diýipdir, Men fesserel Kur'ane bi ra'yihi fekad kefere. Her kimiki Kurany öz raýyna görä tefsir etse, ol küllen dinden çykýar diýipdir ýagny. Ony aýdan şol ýene bir adamlaň öz akylyna görä, öz pikirine görä Gelip-de Kurany tefsir etmekligi şol adamlaň haýgatynda bir imany hatar oklaýar. Kurany Allah Tagala nazyl etdi we Pygamber sellem şuny kamylan tebýin teşrih etdi we azy kemi ummaty Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 1400 ýyl ömür bar. Her kim gerekli keşi Kuran hadysy geçen selefi salyhyň aýdanyna görä düşünmeli we şolaň etigat eden zadyna görä etigat etmeli. Ýogsam nahaýatan nämä sebäp bolýar? Adamyň iman, ämal, etikady Hudaý tarapyndan hatara düşýär. We bähs bähse agydasy bolanda, eger adamyň agydasy dogry bolmasa, eýni bir ol okan çar tabaga bolsun, do tabaga bolsun bir çagtamanyň etekdäki sutullary gaýym bolmasa depesini sen gyzyldan-da bezäniň bilen hiç bir peýdasy ýok, entejik ýel bilen ýykylyşy ýalak. Adamyň iman agydasy eger selefi salyha görä bolmasa, şol adamyň amalyndan Hudaý saklasyn ýarym ýal peýda ýok eken. Hemçinaniki. Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh öz Defteri Evvel Mektubi eseri penja heftinde agydany geçen selefi salyha görä düzmeklerini kamylan açyklap aýdypdyr. O näme diýip diýýär, Çe fehmideni ma we şema az heýze etibar sagydyr. Meni seniň düşünenimiziň ýarym bir ýaly erzişi ýok diýipdir. Eger muwafygy efhamim buzurgwaran ne başat. Eger şu geçen selefi salyha görä bolmasa meni seniň düşünişimiz ýarym bir ýaly erzişi ýok. O näme diýip, Zira ki her mubtedi we zal ehkamy batyly hud ra az kitaby sünnet mifehmet we az anca ehz mifeh ehz minemaýet. Her kim öz ýanyndan özi näme etýär gelýär, Kurandan, hadysdan düşünen kişi bolýar. Halyňky nahaýatdan nämä sebäp bolýar? Gelýär mezhebi mu'tezile, ziddan la ýeştemian, musulmandan müşrik bolmaz, müşrikden musulman bolmaz diýip, küllen jamyda Hudaý saklasyn tebligat edip gezip ýörler. Emma şo bähsi agideti we türkmen sarada bir syry ihtilafat agideti mütäessifana küllen jary bolugly. Her kim öz agidasynyň dogrulygyny biljek bolsa. Iki däne men kitap adres bereýin. Biri Şemşiri Borran Molana Omer Serbazi rahimehullah ol bir adamy ki Allah Taala maňa towfyk berdi men şol adama sofyçylykdan çyzyp iki tarap gol berdim. Şol adamyň Şemşiri Borran diýen bir kitaby bar. Şol kitaby bir adam kamylan okysa, okysa inşallah her bir lagzyş agidetiden inşallah Taala heps bolar. We ýene bir kitaby Hojjetullahil Balyga Şah Weliýullah Dehlewi rahmetullahi aleý ol bir adamy ki dereje ijtihada men ýetdim diýe. Ijtihad etjek boldum emma Pygamber sallallahu aleýhi we sellem diýşinde gördüm we maňa üç zady buýurdy diýe. Birä şy diýdi diýe ki sen öz mezhebiňe Henefi mezhebiňe paýbent bol we ikilenji şy diýip aýtdy diýe ki sen ijtihad etme diýip aýtdy diýe. Hojjetullahil Balyga jeldi ýek Babyt Towhidini bir adam bar okyp görse Hudaý saklasyn eger ehýanen öz agydasynda bir lagzyş fikri bolsa inşallah taala şonuň üsti bilen küllen nämedir hal bolar inşallah taala. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hak agydany we hak adamy we hak jamaty tapmaklykdan çürim iki däne ýol kökezipdir. Biri şu ki, Lä tejtemi'u ummeti alez-zalale, Meň ummatym hiç wagta hiç zamanda hemmesi gümrah boljakkä diýipdir. Hetmin boljak diýipdir ki, meň ummatymda bir hak jamaat we hak adamlar hemişe bolsun diýipdir. We ikilenji beren nesihaty şudy ki, Fettebi'u sewade azam, Siz ummatyň köfüne taba boluň diýipdir. Köfi diýýäni Türkmensähraň köfi dä-hä. Ummatyň köfi nire? Allatagala şu wagt şu ummatyň haýsy bir jamatyndan kärräk iş alyp dur? Kafyrlaň musulman bolmaklygyna we musulmanlaň imany taýdan roşt edip-de dünýe we ahyratyny abat etmekden çürim haýsy bir jamat kärräk zähmet çekýär? Kafyrlar bilen şu wagt jihad etmeklik we külen Amrika we şonuň ýalak adamlar bilen jihad edip-de barahym şolaň öňünde durmaklyk Allatagala külen şu diniň işini Haýsy bir jamaatdan alyp duran bolsa, hä, şol jamaat hak jamaat we şo jamaat haýgatynda şoň bir yzyna düşmeli bir jamaat şo. Bu gürrüňden geçeýli. Bu bir dahyly parantez gürrüň boldy. Bu bir esli mebhese haýgatynda degişikli gürrüň däl, emma näme diýeli ki, mantygada bir sürü muşkilatlar her bir taýdan üzere agideti we üzere emeli müteessifan jary bolugly we gerekli ki şu zatlar inşallah taala ýuwaş-ýuwaş açyklapda düşündirilsin ýaly. Arazda bir Hudaý taala bendesi bir kitap getiripdir. Palan mejlis tutsaň, şüjre sogap diýip aňry bärsini ýetirip goýupdyr. Başdan ýagşy kitaby agtaryp gördüm. Hudaýa şuň içinde Henefi mezhebiň atyna fetwasy ýok. Özümen Henefi diýýä we Henefi diýip iddia etýä, gelipdir Şafii mezhebe, Hembeli mezhebe, Maliki mezhebe fetwa beripdir. Aha sen Hudaýdan gorkmaýaň ahym, sen eger Henefiligiň çyn bolsa, sen nädip gelip Abam Feribi edip-de bar ahym, gelip-de bar ahym bir gaýry mezhebe Henefiýe, sen Henefilere gelip fetwa berýärsiň Hudaý saklasyn diýen. Allah Taala hemmejigimizi wagym bir Kurany sünneti geçen selefi salyhyň aýdanyna görä diýenine görä düşünmeklige towfyk bersin. Musulman doganlar gelýär, şeýle şeýle bize doga berlipdir. Umuman türkmençilikde biri kellesi agyrsa, ýüregi daryksa, ýene bir zat bolsa nahaýaty näme diýýär, şeýle şeýle meň maňa doga berlipdir diýip aýtýar. Doga berilmek diýen zat haýgaty bir bar zat haýgatynda. Doga bermek diýen zat näform ki Allah Taala bir sürü elfazda we bir sürü dualarda we bir sürü işlerde we ne käsi işde jynlaň üstünden Allah Taala bir sürü täsiratlar goýupdyr. Emma şu gürrüň ki jyn ýaňky doga berjek adam jadu jembil etjek adam halan adam jadu jembil edip bilýärmi beýle bir ygtyýar haýgatynda olarda ýok ýani. Ony näform düşünseň bolýar. Eýne şu wagt gelse biri nezafetli taýdan özüni gowy saklasa Dişini ýuwsa, labasy temiz bolsa, gazasy temiz bolsa, hammamy temiz bolsa, rawaýat, mawarid-i behdaşyny raýat etse, inşallah şul adam merizlemekligi hewara kyn ýatyşyň. Emma eger-de bir adam behdaşy taýdan özüni gowy saklamasa, nahaýatan şul adam çalamdan merizlemekligi bir istidady bar. Eýnen şu forum wagtyky biz namaz bolsa, namaz jamaat bolsa, hijap bolsa, zekat bolsa, Telekanawardan gaçmak bolsa, teleke film gözlemekden gaçmak bolsa, teleke mejlise barmakdan gaçmaklyk bolsa, Allatagala şu iman-ämalyň berekedine bizi näme etýär? Hebs etýär inşallatagala. We eger ehýanenem biziň Hudaýtagala bir imtihan suratynda ýa biziň käsi eden işlerimiziň bela suratynda biziň başymyza bir telesmi jaýy duaýy-da bolasa, Allatagala küllen duaň berekedine we Hudaýtagala sygynmaklygyň berekedine we küllen manahym Kul auz birabbil felak, Kul auz birabbil nas okymaklygyň berekedine inşallatagala küllen şol çözülýär. Emma wagtyky gelýär biri, namaz ýok, namaz jamaat ýok, zikir ýok, hijap ýok, zekat ýok, teleke mejlisden gaçmak ýok, teleke nawardan gaçmak ýok, daryň direň köýnekden gaçmaklyk ýok. Seni musulman dogan şuny şu form düşün ki seniň bolup berşiňe doga bermek gerekkä, seň şu öz bolup berşiň doga, seň şu öz bolup berşiň öz başyňa haýgatynda bela getirýär. Ki baýat gerekli bolýar ki her kim şundan näme etme bolýar? Toba etme bolýar haýgatynda. Pes eger ehýanan bir adam fikr etýän bolsa ki şoňa doga berilse berilamaly. Kul auzu birabbil felak, birabbin nas okyp şony çüfläň inşallah taala. Şol adam hetmin açylar. Şaýat bir muddat wagt alsyn. Emma nahaýatan inşallah şunuň berekedine hetmin şol açylar. Eger açylmasa, daraň-direňlik ýüreginden, pikirinden, kellesinden, zindiginden gitmese, hä pes şuny şuparym düşünmeli ki şol adamyň öz bolup berşi doga, şol adamyň bolup berşinde bir yrat bar. O türkmençilikde näme diýilýär bolup berşiň yrat bar diýende? Türkmençilikde bir ulakam bir muşkil bar şu biziň aramyzda. Bir hakykatdan bir agyda ýok hurafaty. O-da näme diýilýär? Aý gün bellenilýär. Bu gün ýyldyzyň sekizi. Sekizde sekmelýär diýipdirler. Ýyldyzy kep eden kişi bolýarlar. Bilmedigi bildiren, bileni öldürer diýipdir. Heý, ýyldyzyň keplänini şu wagtçam gören barmy? Ýyldyz awal kepläp bilmeýär, onda agyz-burun dişi ýok onda. Bar kepläse-de şol daş ýerden kim şony eşitmeli ahyryn Hudaý saklasyn. Ýa görseň, palan gün bir ytfak halamasyna düşüpdir, şo gün belleýär, şo gün biz indi hiç ýere çykmaly däl diýen bir agyda bar. Musulman dogan şeýle bir agyda haýygatynda hiç bir agydy yslamy däl, belki şu syrahatyn 180 dereje bar ahyn şu Kurana ters. O nädip ters bolýar? Allah Taala Kuranda aýtýar, Ve ma asabekum min musibe ol bir kynçylyk ki sizi ýetdi kynçylykdan, ogluň uşaň ýykyldy, maturdan ýykyldyň, maşyndan ýykyldyň, ekiniňe äpet düşdi. Fe bima kesebet eydikum Allah Taala aýtýar ki siziň öz bolup berşiňizden, öz eliňiziň etýän işinden diýýär Allah Taala. Ve ya'fu an kesir Allah Taala köpüsini afw etýär. Allah Taala köpüsini afw etýär. Emma başymyza iş gelýär, şu biziň bolup berşimizden gelýär. Aýdan nä, günden nä, Ýyldyzdan nä, gelniň aýagyndan-da dä, çobanyň taýagyndan-da dä, şaňsy-da dä, hiç bir zat dä, belki şu biziň bolup ýörşümizden haýgatyn. Biz gerekliki biz ar öz oýun öz bolup ýörşümize, öz zendigimiziň ýagdaýyna fikr edeýli. Şu muşkulatlar şu muş zatlar ilki gelýä, küllenç haýgatynda biziň öz amelimiziň Baztaby ýaly haýgatynda. Peşin şu bir düşünmeli ki, hiç bir günüň hiç bir günden parhy ýok. Hemme günler mübarek gün, kullu ýewmin mübarekun. Hemme gün mübarek. Namübarek bolýa, hä näme sebäp bolýa? Biziň bolup ýörşümizden bolýa şu haýgatynda. Biz ýagny günah etýäris we şu biziň günä etmekligimiz biziň başymyza bela getirýär haýgatynda. Ýa görseň toý etjek bolýa, sähet bellemeli diýip aýdylýar. Eger sähet bellemeden menzur taryh bellemek bolsa, hop munda bir irat ýok. Emma sen sähet bellemekden şeýle bir menzur bolmasa ki, şu gün palan gün sähet diýä biziň belleýän günümiz, hä şy bir ulakan bir günäkärçilik, gerekli ki şundan toba edilmeli. We şunam aýdaýyn ki, biziň başymyza her bir iş gelýä, ýa Hudaýtagalaň belasy, ýa Hudaýtagalaň imtihany. Allatagala imtihan etýä, bir wagt mal berýä, bir wagt alýa. Bir wagt oglan-uşak berýä, bir wagt oglan-uşak alýa. Bir wagt ekerançylyk gawy bolýa, bir wagt ekerançylyk biderek gelýä. Allatagala imtihan etýä. Emma belalygy biziň bolup berşimizden bolýa. Biziň daryň direk köýnek geýmekligimizden bolýar. Biz zekaty bermeýänligimizden bolýar. Biz üşür garyp-gasaryň hakyny bermeýänligimizden bolýar. Biz teleke mejlis tutmaklygymyzdan bolýar. Biz teleke newar öýde gulak asmaklygymyzdan bolýar. Şu zatlaryň hemmesi biziň bolup ýörşümizden bolýar şarygatynda. Emma muşkulat düşende näme edeýli? Pygamber sallemiň öz sünneti iki rekat namaza durmaly. O iki rekatdan soňra iki rekat hajat namazy diýip durmaly, eýni başga nefil namazlar ýalak. Ondan soňra Allatagala ýalbarmaly, sygynmaly, inşallah şu Pygamber sallam sünnetiniň berekedine Allatagala biziň muşkilimizi asan etjek. Pygamber sallame her bir kynçylyk düşende Pygamber sallam çalamjak namaza mütewejje bolarmyşdyk. Çalamjak namaza minermişdik. Ýörtüp metjide gidermişdik we Allatagala mütewejje bolupdyr näme edermişdik? Öz hajatyny Allatagaladan dilärmişdik ýani. We dua edeýli inşallah özümiz her bir muşkil ike bolsa. Pygamber sallam diýýär, Ud'ullah we entum muqinune bil ijabe. Siz doga ediň, şeýle bir doga ki, hetmin siz meň dogam kabul bolar diýip doga ediň diýipdir. Beýle bir doga etmäň ki, meň dogam kabul bolsa bolar ýa bolmasa bolmar diýip. Bendäň dogasy kabul bolýar, madamyki aý indi meň-ä dogam kabul bolanak diýýänçä. Hiç wagtda şuny aýtmak dogry däl ýani. Doga ediň, ýalbaraýly inşallah, hetmin Allah biziň dogamyzy kabul eder diýen ýagdaý bilen. Käbir musulman doganlar-da diýýär, Aý, biz-ä bir günäkär bende, ýüzümiz gara, Allahdan diläbilemzok. Biz-ä utanýarys Allahdan dilemeklige. Sen alhamda güne 32 rekat namaz okaýylýar. We iýýäke nesta'in, ýa Allah, biz saňa diňe senden kömek isleýäs, saňa ýalbarýas, saňa sygynýas diýip durus kim? Näpolum biz güne 32 rekat namaza Allahdan diläp durus. Allah Tagala sygynyp durus. Namazlykdan düşemizde Allah Tagaladan utanmaly biz dilemeklige. Pygamber sallam näme diýýär? Men lem ýes'elillah ýagzabu aleýh. Her kim Allahdan dilemese, Allah Tagala şoňa gazap eder diýipdir. Allah Tagalanyň gahry-gazabyna duçar boljak her kim Allahdan dilemese. Ýa Pygamber sallam hatda şuny hem öwredipdir, her kimiň hatda köwşüniň bendi, köjügi-de gyrylsa Allahdan dilesin diýipdir. Ýa sahyh hadysda gelýär, Iza sa'alte fes'elillah, her wagtyka dileseň Allahdan dile. We iza ista'ante festa'in billah, her wagtyka kömek talap etseň, Allahdan kömek talap et diýipdir. Biz gerekli ki biz her bir işimizde Allah Tagala sygnaýly we Allah Tagala mutabetçi bolaýly. Magtymguly şahyr diýýär, Tewekkül ner bolar endişe maýa, Göwnüňi iberme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenji bolma. Alladan gaýryk hiç wagtda hiç zamanda söýenji bolmaklyk dogry däl. O näme diýip? Çünki Alladan başga meni senden hiç wagtda hiç zamanda habarly ýok ýani hakykatynda. Arada bir musulman dogan tarif etýär, Gahyma bir diýýär, gök gök selleli geldi diýýär. Gatanatda gygyrýar, Geliber diýdim diýýär. Onda şi meni Ymamyrza iberdi, şu siziň haýadyňyň gapdalynda doga gömügli bolmaly, men şony çykarmana geldim diýdi diýýär. Men şoňa näme diýjegimi bilmedim diýýär. Aýdanyna gulak asdym diýýär, eline-de palança utugyny berip goýberdim diýýär. Men-de seni musulmandan soraýan, aýa öli adamyň gelip biziň bolup berşimizden habarly bolmaly, şi bir akla gelýän gürrüňmiş. Öli adamda şu wagt nirde? Öli adam eger sada imanly adam şu dünýeden geçen bolsa, imanly bolsa, mu'min bolup geçen bolsa, ýagny şehit bolmasa, şehitleriň derejesi parh etýär. Mu'min bolup geçen bolsa, Mişkat şerif Bab azabyl kabyrda gelýär. Ol wagt iki imanly adam göre salýarlar. We tamam sorag-jogap soraglara jogap zatlara jogap berýär. Ondan soňra oňa jennetiň gözüniň açar mygdasy jennetden küllen bir penjara açyp küllen görüp ýatýar diýýär. Şol nygmatlary, baglary, bossanlary, hury gyzlary, akar suwlary, çeşmeden baldan, süýtden akar suwlardan akyp barýanlaryny görýär. Şonda höwes etýär diýýär. Ýa Allah ejaza ber, men gitjek dogan-gardaşyma habar berjek, şeýle bir nemetler bar, şolar käräk zähmet çeksin diýip aýtjak diýip diýýär. Allah Tagalaň tarapyndan aýdylýar, Nem kenewmetil arus hatta ýeb'asallahu min merji'ihi. Sen eýni arus damadyň bir hoşlukda nygmatda ýatyşy ýaly ýat, ta ki Allah Tagala şuny şutadan görden goparýança, Allah Tagala şuny şutada ýatmaklyga diýip dessur berýär. Bu yzyna öwrüp gaýtjak bolanda ejaza bermeýär diýýär. Ýa bir adam şu wagt şehit, şehit bolup gidende oň derejesi näçe? Şehidan zendan, Allahu ekber, bular dogry. Berheme nazyran Allahu ekber, hä şehitler hazyr nazyr däl ýöne. Bu gysmaty dogry däl ýani şu aýdylan kefiň. Şehitler şu wagt nirde? Kitabul Jihad Mişkat şerifde gelýär. Ol wagty ki şuhadalaň ruhuny Allah Taala jennete saldy diýýär. We olar jennetde ýaşyl guşlaň garnyň içine seýr edip jennete aýlandylar diýýär. Ol baglary, bossanlary, hury gyzlary, akar suwlary, ol bir bilbilleň şagyr-şugur edip bolupdy gyýyk-çyk edip baran hoş awazylaryny görende Ol şehitler höwes etdi diýýär, Ýa Alla ejaza ber, tagaza etdile diýýär. Bize ejaza ber, ýa Alla biz öwrülip dogan-gardaşymyzyň ýanyna gitjek, şolara habar berjek diýdi diýýär, şeýle bir nygmat barlygyny. Ta şolar käräk zähmet çeksinler, kuşiş etsinler, Allaň ýolunda jihad etsinler diýdi diýýär. Allah Tagala keplemedi diýýär. Ýene bir tarap tagaza etdile diýýär. Allah ýene keplemedi diýýär. Ýene bir tarap tagaza etdile diýýär. Allah Tagala ýene keplemedi diýýär. O wagty Allah Tagala gördi diýýär ki, bulaň başga tagazasy ýok, olary jennetde raha etdi diýýär. We boýun aldy diýýär ki, men siziň tarapyňyzdan özüm habar bereýin diýip diýýär. We şu Allatagala şu aýaty nazyl etdi. We la tahsebennellezine kutilu We la tahsebennellezine kutilu fi sebilillahi emwata siz güman etmäň ol bir adamlar ýene ki Allatagalaň ýolunda öldürildiler, olar şehit edildiler, olar siz öldi diýip güman etmäň. Bel ahýaun inde rabbihim ýurzakun belki şolar diri Öz Rablarynyň ýanynda ryzk iýerler. Şehitler kitapda diýýär, Ýedi gat asmanyň üstünde jennet bar diýýär ulamalar. Ol jennetde olar seýr edip aýlanyp gezip ýärler diýýär. Ferihine bima atahumullahu min fadlih we ýestebşirune billezine lem ýelhaku bihim min halfihim alla hawfun aleýhim we la hum ýahzenun. Ýestebşirune bi ni'metin minallahi we fadlin we ennallaha la ýudi'u ejrel mu'minin. Allah Tagala imanly adamlaryň ejrini zaýa etjekkä dünýe we ahyretde diýipdir. Pes gerekli ki her bir işde imana ämala görä inşallah Tagala biz amal edeýli. Pes wagty bir adam gelýä meni Ymam Rzaýy ber diýýä ýene bir zat diýip aýtýa biz şeýle bir adamlaryň kefine ynam etmäýli. Türkmençekde diýilýärä öli ýaly hantama diýýä. Öliň özi bizden hantama. Sen nä bolup öli saňa seň üstüňe adam ibermeli we seniň bolup berşinden habary bolmaly. Hemçinan eke şuny Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh öz Mektube sed penjano defter ewwelinde ölüň hantamalygyny gawy suratynda düşündirýär. Bir Hudaýtagalaň bendesiniň atasy ölüpdir, şol ogluna name ýazýar. An ferzend şibe-i sabr ra piş girifte, sabyrly bol, gyýyk-çygyr edip ýörme diýipdir. Pişreftegan ra be sadaka u dua istigfar mumedd muawin başan, geçenleňiz bar, şony dua ediň şo hakynda, istigfar ediň, sadaka beriň, şol ölüňiziň kömekçi bol, kömekçisi boluň diýipdir. O näme diýip, Ke mowta ra eşeddi ihtiýaj est bi imdadi ahýa. O näme diýip ki, ölen adamlaň beter ehtiýajy bar diri adamlaň kömek kömegine diýipdir, her bir gysmatynda. Ondan soňra hadysda aýtýar, Mel meýýitu illa kel garik, Pygamber sallam aýtdy diýýär ki, ölen adam eýni gark bolan adam ýalak, ýenteziru da'weten telhakuhu min ebin ew ummin ew ahin ew sadikin, ölen adam muntezer şoň doganyndan, enesinden, atasyndan, dostundan şoň yzyndan bir doga barar diýip diýýär. We behterin hediýe, ölüňize Pygamber sallam näme diýipdir? Siz şolaň hakynda istigfar etmekligiňiz, ýa Allah biziň ölülerimizi bagyşlawor diýip aýtmak diýipdir. Emma şu türkmençilikde diýilýändir ki, ölä aýan dirä gümän diýilýär. Ölä aýan diýip aýtdygy, bu däl ki öle şu wagt biziň bolup berşimizden habary bolsun. Ölä aýan, ýagny şu wagt jennet aýan bolupdy ölülere. Dirä gümän, hä, biziň hakymyzda heniz gümän. Eger çendiki biz şoňa imanymyz bar. Emma ola aýnul ýakyny ýetipdirler, görüp durlar, olara aýan. Bize ilmul ýakyn, biz imanymyz bar. Emma biz şony haýygatynda göremzok ýagny. Pes wagtyka şeýle bir adamlar gelýär ki, Ymam Rza meni iberdi, ýa men palany iberdi, ýa ýene bir zat diýdi. Şeýle bir adamlaryň biz kebine hiç wagta hiç zaman ynanmaýly. Bu haýygatynda şolaň aýtýan kefi bir küllen bir ýalan bir kep ýagny. Allama Süýuti rahmetullahi aleýh Şerhus Sudurda ölüleň ýagdaýyndan aýtýar. Bir iki sany hadys men size okyp bereýin inşallah taala. Ölüler ýagdaýy ölenden soňra näporun bolýar? Säfeýe Dewista bis-sunasynda gelipdir. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar diýýär, Inne a'malakum tu'radu ala aqaribikum we aşairikum minel amwat Bişek siziň amallaryňyz siziň ýakyn gardaşlaryňyza we taýfaňyza arz edilýär. Bu däl ki, olar gelip biziň bolup berşimizden habar bolsun. Allah Tagala biziň bolup berşimizi ölülerimize aýan etýär diýýär. Fe in kana haýran istebşiru eger biziň bolup berşimiz gowy bolsa olar hoş bolýarlar. We in kana gaýra zalike ýok biziň bolup berşimiz günäkärçilik, binamazyda, betnamazyda, bethejabide gezip beren bolsak, Kalu Allahumme la tumithum hatta tehdihim kema hedeýtena olar doga etýär diýýär gabyrda ýatan ýerinde ýa Allah biziň şu ölülerimizi dirilerimizi öldürmäwer ta ki şolar hidaýat tapynça hem jynanyki ýa Allah bizi hidaýat etdiň şolar hidaýat tapynça ýa Allah şolary öldürmäwer diýip doga etýär diýip. We ýene gelýär, Pygamber sallam aýdypdyr, Tu'radul a'malu ýewmel isneýni wel hamis alallah, Amallar duşenbe bilen penşenbede Allatagala arz bolýar, we tu'radu alel enbiýa we alel aba wel ummahat ýewmel jum'a, we atalara we pygamberlere we enelere-de amallar arz bolýar jumga güni, biziň bolup berşimizden habary ýok-a, amallar arz bolýar Allatagala olara aýan etýär şolary. Feýefrahune bihasenatihim, ohum olar biziň bolup berşimizden hoş bolýarlar diýýär. Allah Tagala şolara hamana biziň ýagdaýymyzy şolara kökezende, Ve tezdadu wujuhuhum bi biýaza we işraka olaň ýüzi-gözleri nurany, owadanlanýar diýýär, beter şu biziň bolup berşimiz gowy bolsa. Fettakullah we la tu'zu emwatakum Pygamber sallam diýipdir ki, siz Allahdan gorkuň we öz ölülerinize ezýet bermäň diýipdir, ýagny siz öz etýän günäkärçiligiňiz bilen Allah Tagala olara siziň bolup berşiňizi aýan etýär, osam olar şu siziň bolup berşiňizi Allah Tagala çonki şolara aýan edipdir, olar şol ýatan ýerinde näme etýär diýýär, ezýet çekýärler, narahat bolýarlar diýýär külli. Şu arada ýene bir muşkil tapylýar biz musulman doganlara. O-da şeýle suratynda ki, käwagtlar bolýar şolaryň ýanyna barýarlar, osam şolar biziň hä, bolup beren ýagdaýymyzy bilady diýýär. Aýtýan kefi diýýär, dogry çykady diýýär. O-da musulman dogan, şolaň bilmekligi bir näçe suratynda bolýar. Awwala şu suratda bolýar ki, şolaň jynlary bar. O jynlar da bir şeýle bir gudrat bar diýýär. Ki, käwagtlarda şolar adamyň zehindäkini okaýar diýýär. Sen aňyrdan gelýärkäň ol jynny seň üstüňe iberýär, şondan zehindäkini okyp gelipdi näme etýär öz adamsyna täwil berýär diýýär. Oham olar şu suratynda bilýär diýýär. Ýa başga ýerleriň jynlary hamana bir tarapyň jyny bar, bu öz jynyny iberýär başga bir adamyňky şoň hamana gelipdir kümmetden, bu getir Akgalada otyr, bu öz jynyny iberýär kümmetdäki jynlaň üstüne, oham bu jyn gidip ondan soraýar, oham o diýýär şuň bolup berşini habar berip diýýär, şular şu suratynda bilýär diýýär. Ýa käte bulaň höwür synçy bolýar sen aňyrdan gelýärkäň seň ýüzi-gözünden aňlaýar. Seň näform ýagdaýda barlygyňy. Çonki bilaň işi şi hakykatynda şundan başga bilaň işi ýok ýani. Ýa görseň käte bolýa otaga intizarda bilaň bir kepçileri bolýa. Barýa şo kepçisini iberýä seň ýanyňa sen bilen ýalan süýjürip beren gürrüň eden kişi bolup näme etýä seň hamana aýdan kepiňi getiripdi näme etýä muň özüne täwil berýä we şulaň bilmekligiň hakykatynda şu suratynda diýä. Emma mundan bir ulakan bir edafa bir muşkilike biziň başymyza düşýä we biz musulman doganlarymyz külüm bir ulakan bir fitnä oklaly o-da şiki şulaň üstüne baramyzda Biziň işimiz dogrulanady diýýär. We şuňa beter özleri geň galyp bir täjjüp etýärler. Wede musulman dogan, bir zadyň başyna baryp-da sen şoň üstüne baryp-da barahym işiň dogrulamakdan üçin murajaa edeňde, şoň üstüne baraňda, şoň üstünden seň işiň ehýanan dogrulanaýsa, şoň hiç wagta hiç zamanda dogrulygyny deliller ýaly. Hemçenan kese şu wagt Hindustanyň gawperesleri bar. We şolar gawpereslik etýärler. We hyýabanda eger bir sygyr durasa-da, äslen şo sygyra buk dogranakla. Eger sygyrda ýatasa, Alla bilýär, şaýat şo taýda iki aýlap-da sygyr ýatsa şolar dursunlar. Sen hesap et, eger käwagtly käde-käde şylaň işleri şo sygyrdan bitýär. We şular şu zahyran sygyrdan peýda görýärler ki şular sygryň yzyna düşüp gezip ýörler. Ýa olar Rama diýýär, Kreşna diýýär, şoňa meňzeş öz mabutlaryny çagyrýarlar. Şolar öz mabudlaryny çagyryp şolardan zahyran işi bitýär ki şular şoň yzyna düşüp gezip ýörler. Ýa görseň şu wagt hamana botperestleri ki botperestçi ederlermişik we olary özleri bilen Allatagalaň ýanyna şafaatçy karar beripdirler. Şolar botlardan maksatlary bitermişdik ki şolar botlardan dilärlemişik we olary öz aralarynda Alla bilen öz aralarynda araçy ederlemişik. Hemşeneki sure Ýunus aýtýar, Ve yekulune haula şufa'auna indallah aýtdy botperestler şu botla, şu botla kim bula? Bula Alla diýip aýtmarlarmyşdyk botlara. Bu botla şufa'auna indallah biziň Allaň ýanynda şafaatçymyz, biz bulara aýtýas, bula gidip Allaga aýtsyn. Şo botperestler Allany tanymapdyrlar ki şeýle bir zat ittihaz edipdirler. Şon Allatagala dünýäň patyşasy ýalak, sen baryp oňa sataşjak bolsaň 40-50 adama sataşmaklyk gerek däl ahyr. Allatagala bir zat eke sen üç bolup köp etseň Allatagala dördünjisi, dört bolup köp etseň Allatagala bäşinjisi, Ve huve ma'akum eýne ma kanu şol Alla siz bilen her ýerde bolsaňyz diýipdir. Şol Alla bilen sen kepleşjek bolsaň we sen şony dileňi şoňa ýetirjek bolsaň, sen arada bir araçy tut-da bar ahim oňa ýetirmekligi, olar şony düşünibilmäpdirler. We aýdypdyrlar keşi biz botlara sygynýas, biz şulara aýtýas, bula gidip Allatagala aýtsyn diýdiler diýip. Hem şondan kişi metlebi Tefsiri Kebir Imam Fahretdin Razi rahmetullahi aleyh kamilin suratynda açyklap düşündiripdir ýani. Ýa şu wagt sen hesap et Mesihile bar, ýa Isa diýip çagyrýar we Isa aleyhissalatu vesselamy özlerine hazyr nazyr bilýär. Ehýanen şulaň işleri Isa aleyhissalamdan bitýär ki şular Isa diýip çagyryp gezip ýärler. Halinki sure Maadaň ahyrynda gelýär ertir kyýamat güni Wagtyky Isa aleýhissalatu wessalam getirjek Allah Tagala we tamamy mesihileri-de getirjek we şonda Isa aleýhissalam Allah Tagala sorajak, Eý Isa! Sen aýtdyňmy şu Beni Israýyla seni we seniň eneňi elah tutsunlar, hudaý tutsunlar diýip sen aýtdyňmy diýip aýtjak diýýär. Isa aleýhissalam jogap berjek, We kuntu aleýhim şehiden ma dumtu fihim Ýa Allah, men Beni Israýylyň gowumyndan habarym bardy, şolaň bolup ýörşünde nähorum nähorum ýagdaýdy öz ýagdaýyma görä habarym bardy. Haçana çenli? Mä dumtu fihim madamiki şolaň arasyndadym. Felemmâ teweffeýteni ýa Allah ol wagtyky sen meniň asmana göterdiň. Kunte enter-rakybe aleýhim ýa sen şolaryň nigähbanydyň ýa Allah. We ente alâ kulli şeýin şehid ýa Allah sen her bir zatdan habardar. Isa aleýhissalam küllen inkar etjek diýýär. Ýa Allah men habarym ýok. Habarym bardy aralarynda gezip geldim, şonda habarym bardy, ondan soňra habarym ýok diýip aýtjak diýýär. We eýnen şu forum ertir kyýamat güni Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem Sahyh Buhary Sure tefsirinde getirýär, Sure En'amyň şu ýanky okaýan gysmatymda. Pygamber sellem diýip aýal tärif etýär, Ertir kyýamat güni meň ummatymyň bir mygdaryny jähenneme garşyn alyp barýarlar diýýär. Hudaý saklasyn şolardan bolmakdan. Meniň ýaranlarym bir mygdaryny jähenneme garşyn alyp barýarlar, şonda men öňünden çykjak, Ýa Allah, bular meň ummatym, bulary nirä alyp barýarlar, ýa Allah diýip aýtjak diýýär. Şonda aýtjaklar diýýär Allah tarapdan, Inneke lâ tedri mâ ahdesû ba'deke, Eý Muhammed Mustafa sen bilmeýäň, bular senden soňra näme etdiler bular. Bular meň seň ummatyň diýip aýtdylar, seniň buýurmadyk zadyňy etdiler, seniň dessur bermedik zadyňy etdiler diýip aýtjak diýýär Pygamber sallam. Pygamber sallam şonda mende aýtjak, Suhkan limen ba'di, daş bolsun ol adamyň ki meň aýtmadyk zadyma, meň sünnetime halaf gidipdir, meň sünnetime görä ýaşamapdyr diýip aýtjak diýýär. We eýnen şu Abdy Salyh, Isa aleýhissalamyň aýdan ýalak, Pygamber sallamda aýtjak diýip diýýär, We kuntu aleýhim şehiden ma dumtu fihim, Ýa Allah men öz ummatyma hazyr bolup berşinden habarym bardy, Ýa Allah men oz ummatymyň ýagdaýyndan habarym bardy. Haçana çenli? Mä dumtu fihim madamyka ummatyň arasyndadym. Felemmä teweffeýteni ýa Allah ol wagtyky sen meniň janym aldyň. Kunte enter rakybe aleýhim sen şolara nigähban. We ente ala kulli şeýin şehid ýa Allah sen her bir zatdan habardar. Pygamber sallam syrahatan özi küllen hazyr nazyrlygyny küllen näme etdi ustada haýbatyny red etdi. Emma şuny düşüneýlik ki wagtyky şu mesihile Ýa Isa diýip çagyrýar we zahyran şolaň işi şondan dogrulanaaýar. Şu haýygatynda Isa aleýhissalam ertir inkar etjek we hiç haýygatynda şundan meň habarym ýok diýip aýtjak haýygatynda. Biz wagtyky biz şeýle bir zatlaryň üstünde barýas we şolaň üstünden zahyran biziň işimiz dogrulanaýan ýalak haýygatynda awala ýylda o ýyldan bir şolaň üstüne gatnap berenme şolaň işi dogrulananak aýda ýylda bir dogrulanaýsa-da bar ahyryn haýygatynda şol dogrulanak Allah Tagala şony dogrulaýar. Ne form bolýar şu form bolýar diýip wede Allah Tagalaň ylmyndan owal geçipdir seň derdiň on bäş günden ýa ýigrimi günden gowy boljak. Sen Allah Tagala sygynmadyň, Allah Tagalaň sünnetine görä, Allah Tagalaň tertibine görä, Pygamber sallam sünnetine görä bolmadyň. Oň gapysyndan bardyň, muň gapysyndan bardyň, oňa aýtdyň, muňa aýtdyň, batyl ýollara sen gitdiň. We nahaýatan on bäşinji gün ýa ýigriminji gün iki Allah Tagala şony gowy bolçak diýipdir. Palan işan, palan gumulak atýandan bardyň, şo taýda seň Allah Tagala seni şefa berdi we sen ne pikir etdiň kä meň şundan gowy boldy diýip. Ýa gelýär Allama Alusi rahmetullahi aleyh öz tefsiri Ruhul Manyda getirýär. Şeýtan ne gelip bir adam bokurdandan tutýar diýýär. Osam tutanda dem gysmaz sataşýar diýýär. Oňam şeýtan adam gomrah etjek bolup, oňusyny berýär, muňusyny berýär, gumalak atýanyň hany, işan heleýiň üstüne, ýene bir zadyň üstüne, nahaýatan gomrah etjegini etýär diýýär, şonuň hakyna ertikad etdirýär, soňra bokurdagyny goýberýär diýýär, o-da külle näme etýär diýýär, gawy bolýar diýýär. Ýa Abdullah ibn Mesud radiyallahu anh hakynda kitaplarda gelýär ki, wagty ki Abdullah ibn Mesud radiyallahu anh bir ýere gidipdi diýýär, öwrülip gelende zenasy gördi, gürrüň berdi diýýär, Ýa Abdullah ibn Mesud, sen gideňde meň gözüm agyrdy diýdi diýýär. Onuň ştada bir däne ýahudy alym bar, men gitdim şondan doga aldym diýip diýýär. Doga almakda aýby ýok, emma ol gidipdir bir gaýry sahyh ýerden doga alypdyr. Men şondan baryp doga aldym diýip diýýär. Oňam gözüm gawulady diýip diýýär, näporym bolýaş diýip diýýär. Onda meger-de bolsa diýip diýýär, şeýtan gelip seň gözüňe syhyny sokandyr, oňam seni eltendir, oň üstüne bir batyl zadyň üstüne, oňam şoň ýanyndan gaýdaňda şeýtan-da syhyny çekendir, seň-de gözüň gawulandyr diýip diýýär, başga bir hiç ýagdaýy-da ýok diýip diýýär. Biz musulman dogan şuny kamylan biz düşüneýli ki şeýle bir adamlaň üstüne baraňda zahyren işiň dogrulanaýan ýalak şulaň hiç gaýsy hiç zat bilenak we hiç wagt hiç zamanda şulaň üstünden muşkul hem çözülenak belki şuny Allah Taala çözülýä we biz bilmesizlik ýüzünden oňa muňa şuny haýgatyndan biz nisbet berýäs ýani wagtym tagryban tükenip bardy Inşallah Taala biz säý edeýli her bir tertibi zindigimizde Allah bilen pygamberiň aýdanyna görä bolaýly. Eger biz Kurana görä, sünnete görä ýaşamaklygy kast etsek, inşallah şunuň bereketine biziň dünýe we ahyretimiz abat bolar. Arada bir kitaby bardyr, A'malu Kurany, Eşref Ali Tanewi rahmetullahi aleýhiň ýazan kitaby ki şony Gulam Muhammed Serbazi rahimehullah terjime edipdir. Şol kitapda Hudaý Tagalaň bendesi kän dualary ki ýazmalydyr, içmelidir, dakmalydyr, şoňa zatlary we küllen ýazypdyr, haýsy bir zatlara gerek bolsa. Kän meriçilikleň, kän ýagdaýlaň many dogasyny şonda getiripdir. Biz şo kitaby inşallah taala alaýly we şony öz zendigimizde emeli suratynda külle näme edeýli, pyýada edeýli. Ýa Da'awat Salahat diýip bir kiçijik kitap bardyr, kän dogalar şoň içinde ýazylgy. Ýa Pygamber sallamyň öz sünnetleriniň hakynda Adabu Suneni Zendigi diýip bir kitap bar. Gawy suratynda Pygamber sallam sünnetlerini bize küllen beýan edip beripdir. O näme diýip ki, wagty ki biz pygamberiň sünnetine görä bolmasak, şeýtanlar, jynlar bize zerer berýär. Bir adam şu wagt hammama girende, aýak ýola girende okymaly dogasyny okymasa, Näme etýär diýýär, jynla şeýtanlar şoň hemme emmanyny görüp durýar diýýär. We şo jyn şeýtanlar gelip şoňa zerer bermeklige sebäp bolýar diýýär. Emma wagty biri okymaly dogasyny okyp girse, Allatagala şoň berekedine ara küllen näme etýär diýýär. Perde çekýär diýýär, küllen setr bolýar, hiç bir zerer berip biljekkä diýipdir inşallah taala. Biz inşallah biz her bir zatda säý edeli inşallah taala öz Kuranyň aýdanyna görä we Pygamber sallamyň sünnet tertibine görä inşallah biz emel edeýli. Ger tokahy musalman zisten nist mumkin juz bi Kuran zisten. Haýgatynda biz eger musulman ýaşajak bolsak we kamyl musulman boljak bolsak şu bolmaýa meger ki biz näme bolýa Kurana görä ýaşamaklyk bolýa we Kuran bizden bir tagazasy bar Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren adamlar udhulu fissilmi kaffet din islama kamyl dahyl boluň din islamy kamyl kabul ediň Ve lâ tettebi'û hutuwâtiş-şeytan siz şeýtanyň gadamlarynyň yzyndan peýrewi etmäň, innehu lekum aduvvun mubin bişek şu duşman, şu şeýtan size bir aşgär duşman. Allah Tagala şu aýatda isläp dur meni seni musulmandan ki biz yslamy kamylan kabul edeýli. Kamylan yslama özümizi dahyl edeýli. Her bir memardy zindigimiz yslamyza görä bolsun. Eşidýän zadymyz, görýän zadymyz, geýýän eginbaşymyz, suratymyz, syratymyz, saňa diýsem, barýan mejlisimiz, tutýan mejlisimiz, mütäessifana musulman dogan, bu günki gün musulmançylyk bir äjibe-garyp bolgun. Men musulman diýýär, emma kämme bardy zindigisinde islama görä amal edenak ýani mütäessifana. Arada bir iki däne bir dos oglan gapdalyndan geçip gaýtdym, bir nefer bilen du, Ol bir tanyş bir natanyş. O Hudaý Tagalaň bendesi gapysyny maşynyň gapysyny açapdyr bir äjibe garyp bir garby aheň goýupdyr şo taýda ýoluň ugruna zahyren özi keýp edip dur şo bilen. Ozam muny görüp adam narahat boldy haýgatyn. Bu haýgatynda bir tarapda elbetde şu mejlis külnesi jamiada adam güne 1001 zat görýärkä adam narahat etýär. Görseň on-onki ýaşyndaky gyz oglan heniz kellesinde çargajy ýok. Ýa görseň jawan oglan öz zenanasy bilen maturlyn bir gapdalyn oturypdyr, gol diýseň şundan göreşek pälwan ýalak, ýaka diýseň açygly, saç diýseň şu sada, baldyr diýseň şu sadan geligli, görseň hyýabanda külen aýlanyp gezipýär. Hudaý saklasyn şeýle bir adam bilen ki şeýle bir ýagdaýlarda hyýabanlarda gezýär, Alla bilýär şu öýlenmedik jawan oglanlaryň ýüreklerindäki imanlar tike-tike tike-tike etýär haýygatynda şular. Bir äjibe-garyp musulman bol ogul. Oham ýaňkyň gapdalyndan geçip barýardym, ýaňky iki duran oglanyň gapdalyndan. Ýaňky tanşyma diýdim, Bi ýoldaşyň musulman dälmi diýdim. Aňda-taňda bolup galdy. Öýüme gelip sorapdy, Mollaman, ýa sen şoňa şeý diýip aýtdyň, höweren narahat boldy şo diýdi. Men haýbatyndan narahat boldum diýdim. Sen baryp şondan sora diýdim. Ýa seň özüňden soraýyn diýdim. Şeýle bir musulmançylyk nirde bar? Ke men musulman diýeýin, kafyrlaň aýdym-sazyna gulak asaýyn. Men musulman diýeýin, kafyrlaň filmini gözläýin. Men musulman diýeýin, kafyrlaň egin-başyny geýeýin. Men musulman diýeýin, kafyrlaň mejlisini tutaýyn. Men musulman diýeýin, kafyrlaň gawarýan zadyny gawareýin. Ala şu niresi şuň musulmançylygyň şuň Hudaý saklasyn diýýär. Haýgatynda bu betbagty şundan üçin biziň başymyza gelýär, ki biz Lä ilähe illallany dogry düşünemzak. Lä ilähe illallaň maksadyndan biz agah däl haýgatynda. Lä ilähe illallah bir keleme ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýaranlary şuny aýdanda olary wurarlamişdik, ýenjerlemişdik, horarlamişdik, nahaýatam Pygamber sallallahu özi bilen gabat kem küllem Mekgeden çykaryp goýberdiler. Nämeden çürin birçe keleme Lä ilähe illallah. Şol olar arap şu kelemäni düşünýärler we şu kelemäň tagazasyndan olaň habary bar ýagny haýgatynda. Emma biz musulmanlar Lä ilähe illallahdan habarymyz ýok. Zahyran aýtýas emma şuň maksadyndan habarymyz ýok. Nahaýatdan sebäp bolýar ki biz näme etýäs? Mawardy gaýr islamyny benam islam we benam musulmany öz zendigimizde pyýada etýäs. We eddamyzda barka biz musulman. Hä elhamdulillah ki sen musulman. Emma seň etýän işiň musulmanyň şäninde däl haýgatynda. Lä ilähe illallah wagty ki Sahabalar şuny aýtdylar we Pygamber sallam şuny kafirlere aýt diýip aýtdy. Ebu Sufýan razyýallahu taala ol wagt iki iman getirisizdi. Pygamber sallam şolara arz etdi, Siz sen gel bir tarap la ilahe illallah diýip aýdyň siz. Ebu Sufýan razyýallahu taala diýdi diýýär, Kim men aýtjakka diýdi. Eger fakat diýmek bilen boljak bolsa, men hazir şuny güne ýüz tarap diýmeklige diýdi. Emma sen şu diýmeklikden şu tagazaňma ki sen hemme batyl zatlardan, batyl görülýän zat, batyl eşidýän zat, batyl gidilýän zat, batyl muamalalar, batyl mejalyslar hemmesinden el çekip, Sen bir Allaha Resulyň aýdanyna görä bolmaklygy sen isleýäň diýipdi. O taýdan biz aýtjakka diýipdi. Jamaat tebligy doganlar, gidipdirler Türkmenistan Türkmenistana tebliga. Bardyk diýýär, gürrüň berdik diýýär. Lä ilähe illallahyň maksadyndan, lä ilähe illallahyň mefhumyndan, eý musulman dogan şu lä ilähe illallah bir şuar däl. Lä ilähe illallah bir perçem däl. Lä ilähe illallah ýöne bir söz däl. Lä ilähe illallah bir ygrar şi. Ki men Alladan başgany Hudaý tutunjakka diýip aýtdygyň şi. Kuran açyklap aýtýar şuny, Eferaeýte men ittehade ilahehu hewah, Aýa pes sen gördüňmi ol bir adamyny, ki öz hudaýyny ýüregi tutupdyr diýýär. Ýürek haçan hudaý bolýar? Ol wagt ike şerigatyň geýmeli zadyny geýýärsiň, şerigatyň iýmeli zadyny iýýärsiň, şerigat içmeli zadyny içýärsiň, şerigatyň tutmaly mejlisini tutýarsyň, şerigatyň barmaly ýerine barýarsyň, sen haýygatynda şo tada öz ýüregiňi hudaý tutun ogly. To bende-i ani, ke der bend ani, weze sen nämä bend, namaz, azan çekilip dur. Metjide gitmeli. Sen eger zenana bent bolsaň, oglan-uşaga bent bolsaň, ýere bent bolsaň, tükana bent bolsaň, mala bent bolsaň, her bir zada bent bolsaň, şol haýgatynda bendigi şoňa bolup dur haýgatynda. Lä ilähä illallah bir kanuny zendigi, bir reweşi zendigi, Muhammedur Resulullah tarygy zendigi. Sen ygrar edip dursuň ýa Allah men saňa bendigi etjek diýip. Indi gerekli ki Pygamber sallam tarygasyna sen bendigi etmeli. Öz halan jerde bendigi edip bolmaýar haýgatynda. Bardyk diýýär Türkmenistana aýtdyk diýýär ki gel musulman doganlar şu lä ilähe illallahyň şeýle bir tagazasy bar, şeýle bir mefhumy bar, şeýle bir maksady bar, gel biz şuny aýdaýly, yhlas bilen aýdaýly diýdi diýýär. Oňam näçe-dä diýdi diýýär. Ol arasynda bir jawan turdy diýýär, men aýtjakýa diýdi diýýär. Onsoň üstümden sowuk suw bilen ýag boldy. Nädip aýtjakýa diýdi diýdi. Onda siziň aýtýan kepiňiz yzynda gürrüň bar diýdi diýýär. Men lä ilähe illallah diýip aýtsam, Şuň yzynda bir ygrar, şu bir kep bar, men baýy şuňa durmaly bolýan. We men maňa durubiljekkä diýipdi. Şo taýdan men şuny aýtjakkä diýipdi. Kän haýyş temenna, sen beýtme, gel sen şuny lagal bir aýt sen, günäli bolsa ýuwaş-ýuwaş terk bolar. Olar 70 ýyl kommunistiň elinde gezse-de, olarda bir dogrulyk galypdyr ki, şo dogrulyk biziň aramyzda şu günki gün hewelet tapmaklygy gyn bolugly. Onda ýok aýtjakka diýipdi, Hudaý saklan külden çykyp gitdi diýýär. Onsoň o taýda marahy musulman dogan, gel inşallah şu lä ilähe illallany biz yhlas bilen aýdaýly. Pygamber sallam diýdi diýýär, her kim lä ilähe illallany yhlas bilen aýtsa, jennete girer diýdi diýýär. Sahabalar soradylar, ýa Resulallah, yhlas bilen aýtmak näme diýdi diýýär. Onda şonuň aýtmaklygy şony haramdan alyp galsa diýdi diýýär. Haram eginbaşdan, haram görülýän ýerden, haram eşidilýän zatdan, haram mejlisden, haram içgiden, haram duýgudan, haram pikirden, her bir zatdan şol alyp galsa diýdi. Elbetde ki günäkär bolmaýan ýok biziň hemmejigimiz günäkär bolýas. Emma gerekli ki biz şu lä ilähe illallany düşüneýli we şuňa görä inşallah taala öz zendigimizi pyýada edeýli. We bir işan heleliň hakynda inşallah taala el ele bereýli we şu nawarlary öz tabanymyza görä her bir musulman doganyň hanwadasyna inşallah taala ýetireýli. El ele bereýli inşallah taala şunuň küllen dükänini ýykaýly we küllen Türkmenistany şunuň fitnesinden inşallah taala sehi sap edeýli inşallah taala. Allah taala hemmejigimize aýdana eşidene towfygy amel bersin. Wessalamu.